Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün ine bizim temamı, şu ikinci çıkışı diye. Temamı Gurbanul Berdimuhamedov Rumaniýanyň prezidenti Nikolay Çavuşeskiň ykbalyny gaýtalaýar. Ine şu tema çıkışlarında men Muhammed agany, ýa-ni Muhammed Düýeci, Kırgızstan centrynyň ýolbaşçyny efire çağırdım. Muhammed agany şu temany ýa-ni bir alyp barar. Muhammed aga, salam aleykum. Selamun aleyküm Murada. Selamun aleyküm vatandaşlar. Yine hormatly vatandaşlar, sizin bilşiňiz ýaly men Nikolay Çavuşeski barada bir kiçik maglumatlar berýin, bir efir başlamaka. Ondan Muhammed aga bilen bir maslahatlaşyp ýa-ni efir dowam eder. Yine Nikolay Çavuşeski sizin bilşiňiz ýaly Rumaniýanyň prezidenti boldy. Şol Rumaniýanyň prezidenti bolany ünsüň hormatly vatandaşlar, ulaýyn ekrany. Ne şöyle görülersiniz. Yine Nikolay Çavuşeski 26-njy ýylyň 1918-nji ýylda dogulan. Şol adam председатель Государственного Совета Советской Республики Rumania, ýa-ni Sovet wagtlary ýa-ni ýokary Sowetiň başçy bolup işleýän köp ýyllar boýun. Ondan şol 90-njy ýylda liberal bolan ýa-ni özgörşükler edip halkyň awraýyny alan adam. Soňuna da diktator bolup, aýaly kişi diktator bolup, hemmere Doğu arnaşyny eltip, halk bir günne, ýa-ni 4 ýylyň içinde bir gerekde şunu atyp edip, ýa-ni ýok edýär we diktator oşoňy ýok bolup gidýär. Ne gelin şu barada gurun edelim. Muhammed aga, men birinji bilen söz size bereyim. Ine siz Nikolay Çavuşeski barada bilýänsiňiz, maglumat okansyňyz, şu arada bir ikram söz aýtdyňyz, şol başta liberal boldy. Liberal diýmek ýa-ni demokratik dünýä garaşlary boldy. Özgörşükler edip halkyň awraýyny başta halk muny gowurlady. Ondan ýöne köp ýyllarça ýolbaşçylyk edip, ýa-ni hiç kime ýer bermän, diňe özü prezident bolup da edip ýolbaşçy bolup, ýa-ni kezapçylyga, ýarlyklyga alawçy urup gitdi. Şu arada bir aýtyp berdiňiz bize. Salam vatandaşlar. Ve de şu Çavuşevski hakkında aydanda bir zat var. O döwür, yani Çavuşevski'nin döwrü dünya iki tane lagere bölünýän. Bir Sovet Soýuzy var, sosyalistiski lager, bir tofor sosyalistiski döwletler ve bir toforun başka Asvabadiyetini diviziyoniýeli bilen hükümete gelen Saddam Hüseyin, Gaddafi, yine şoňa meňdeşler. Şu döwür dünýä göçgön iki bölünýän, iki tane lager, iki hem güýçli. Şu döwürde ol öz ýurduna Rumaniýa prezident bolar. Ýöne prezidentlige nähili gelýär, ol partiyny sistema aňyrsy. Öňki birinji sekretäriň pamoşnigi bolýar, şoň ýerinde işleýär. Şoň kömegi bilen hem ahyrda şo dadalýar. Ýöne ol halkyň anamyna girmek üçin hem zapytny ýurt zadın ünsün özüne çekmek için bir tofor hareketleri etýär. Şu awraý gadanyň öz pozisiýasyny dikeltmek için. Ýöne soňam korrupsiýa ýetýärde ýurdun içinde ýyle belli dünýäňizde bir diktator öwrülýär, öz garnaşlaryny getirýär. Indi ştada näme üçin biz şunu gurrun etýär? Birinciden şu bir tofor meňdeşligi var Berdimuhammediň hökümete gelişi, hükümeti dolandırışı ve nätirip ýurdu taýlaşy. Ýöne ikisinin meňdeşligi nämede? Şu zatda. Yani başgalaryn üstü bilen hükümete geldiler. Ýurt prinsip dolandırışlary birrek ve hükümetten hem nähili gitýärler. Ve nähili o Türkmenistanam şonu ýanyp meňdeş bir ýol bilen gitmek mümkin. Inni şurada biz halkımıza aitçok bolýan adımız näme şu bilen. Biz şu videodan goýjak täzir. Ýeke şu nähili hökümetten gidişini bütün halka görkezjek bir analiz berjek şu. Gördüm. Bütün halk korkudy. O döwür Sovet Soýuzyň güýçli, hemmesi güýçli. Halk korkuda. Näme etjegini bilenap. Ýurtda garypçylyk. Hatta şu derece ýetýär günde 2 saat. Şehrin içinde günde 2 saat, günün de 2 saat elektrik enerji veriyor.
Sen şehrin içinde, öyün içinde sen ne kaladilliği işledip bilen, ne televizyonu işledip bilen, hatta karar çıkarıyorlar, öyün içindeki temperatürü 18 gradustan yok olup olmalı. Çörek osurtları, yurdun içinde karayipçılık hem yerini alıyor. Göne sistema şeyle bir kurulan, şeyle bir halkı korkudan halk kesin çıkarıp bilen. Halk bir yerde hareket edecek olanı onların tutuyorlar, vuruyorlar, öldürüyorlar, kırıyorlar. Bu şu aralıkta da yine de halk yolunu tapıp da bir günün içinde öyle halkı çağırıyor, üstünlüğünü açacak olup kimsesin çıkarsa bir şolar neyle basıyarlarını subut edecek olup halkı yığınanı öyle saylama adamları, partiyan ağzaları, hükümet işgərləri, speslužbaları, hemmesi şu tak gelip hükümet işgərlərini görülen getirilen yerde halk eğer protest edip başlıyor. O da protesti ne mi? Ne eline yara alıyor, ne şun karşısına kıyıkçı ediyor, ne lozing veriyor. Ellerinde de şun suratı var, şun ayağını bilen, şun ödünün suratı var, partiyan lozingleri var. O zaman son yanık yağdaydı halk çıkış edip başlarına zikılık çalıyarlar, kıyıkçı ediyorlar, düşündürüyorlar o büyükleri İslam hakkı. Ondan halk görüyor hemen son yana. Şu tak gelenek hemen şundanlardı. Şoğunun içinde de şunun sonunu ediyor. Esan biz inni son kurrun eder. Şimdi biz şunu söylen inni Berdi Muhammed'in oğlu var Serdar. Onun şundan netice almalılar var. Şunun şol gün şu gitmişim mitinge en güçlü vakti diyen vakti. Bütün halkı yığınan vakti gelip bütün halkın önüne ben lideri şimdi çıkış edecek olanlar bir saat önce başka 2 saat ondan eğer başkaça oluyor. Hazır bir şun videosunu koyuyor da ne diyecek oluyor? Şey diye oturan adam ki bir tane adamın şunu korana hatta öz doğunu minister abarone koyuyor şunun şunu kollana. Şunun için bulan düşünmeliydi. Halk sizden nerede? Siz bile inni bir tovar avraylı, bir tovar daşarı yurtta koruyorlar. Size hiç kim, sizi koruyacak adam yok. Şunun için şundan netice çıkarın diye açacak oluyor. O zaman ben son geplerdim Murat, dinlemedi ver. Okey. Hormatly vatandaşlar, men ýalnıja maglumat berende açyk ýalňyşdym. Şoňa geçmekam istedim. İki sany mum geroy nimet wa. Berdi Muhammedow ýaly, Gurbanly ýaly. Bul halk ýa-ni öz döwletiniň geroy, gahrymany. Ine hormatly vatandaşlar, gelin biz kiçik videolarda tehdit geçelim. Men başta ýalňyş aýtdym da, şu 91-nji ýylda şunu aýdyr. Diýmek 1060-njy bilen 70-nji ýyllaryň arasynda entek Sovet Soýuzy güýçlükä Amerika döwletleri, Ýewropa döwletleri şunu ýa-ni çağırıp o ýerde uly awra aldy şu adam. Muňa pullar berip ýa-ni bu watanyna gelip o pullara bir topar dağıtlar edip döwleti ötürüp berýär batdy. Ondan şu berýän bermek üçin yıllar boyu ýa-ni bunu bu tarapdan Sovet Soýuzy pul berip saklajak bolýar, bu tarapdan Amerikanlar we Ýewropa şu iki ortada durup ýa-ni elektron energiýasyny petelip hemme ýa-ni öndürýän zatlaryny öndürüp ýöne ulanýan zatlaryny petelip halkyna bergilerini ýapýar şu adam. Ýöne şonu da yıllar boyu ýa-ni 30 ýyldan köprek prezident bolup ýolbaşçy bolup şu adam ýa-ni hiç halkyň awraýyny birinji alyp onsoň ýitirip onsoň zulm okgarýar da soňuna da ine şunu ýa-ni atuja jawap berýär. Gelin ýuwaş-ýuwaşdan videolara edelim. Biz size küçük ýa-ni parçalary okup ondan onun üstüne diskussiýa geçer. Men her yerden video aldım, teva video okup la amenaza capital si conquistare a portare a veri Здесь боролись до конца ради детей, родителей. Не хотим, чтобы все это повторилось с нашими детьми, братьями. Мы хотим свободы. Долой коммунизм!
Примерно через месяц, в июне 90-го, Мариана Марашану полиция арестует и жестоко изобьет. Он проведет 4 месяца в одиночной камере без естественного освещения. Начнет сильно заикаться, но пародировать Чаушеску и протестовать не перед... Bu protestler vardı ya bunun başka bir yerde. Murada şol Maxim Katz'ın koyunu var oğlum ki şonu koysan var ya yaman kavga olur. Şol hemme adı detalını sekund me sekund bolu vakalara itiyor da. Bolu. Her koyarsın. Ha. Bir minut edil. Şurada bolmalı. La plupart des gens pensent que pour faire des sites web ou des applications complexes, il faut savoir coder. Eh bien, c'est... В декабре 1989 года на балкон вот этого здания в самом центре Бухареста вышел немолодой мужчина. Dragi tovarăși și prieteni, cetățeni ai capitalei. Öz vaktına göre bu giyinen adam yine kurbanlam öz vaktına göre uzunca giyinye taşıyacak içmeyecek yine şuraya adam tı. României Socialiste. В здании располагался Центральный комитет правящей коммунистической партии. Площадь перед ним называлась Дворцовой, а мужчина был единовластным правителем Румынии Николаю Чаушеску. В тот день по его приказу здесь собралась многотысячная толпа. Ожидалось рутинное, в общем-то, мероприятие. Обращение вождя к своим верным подданным. Yine ülkenin vatandaşlar bir topar adamlar yani Muhammed Ağa'nın deyişleri plakatlı, çare, bariyerler da yine şu yerden yok yerden öz-özünden yani bir niyelik dörek öz-özünden yani revolüsiya dörek diye. Bolmasa şunu tayarlanan yok, hiç kim yemeden yok öz-özünden. На тот момент человек этот был у власти 24 года. На последних выборах его партия набрала 90... Neden arkadan şöhret deyip yine şuraya edil mendeş dağıttıra diyorlar şu an. 7,7% голосов. За месяц до этого его переназначили руководителем. При процедуре его аплодировали стоя 62 раза. Ne şu men diyeyim mi? Arkadan, Ferdar, arkadan. У него был свой дворец и целая армия верных ему силовиков. На все ключевые должности он назначил друзей или членов семьи, которые, казалось бы, предать не могли. Yine kurban ulan hem mere doğun kardeşlerini, oğlunu, yani daş kardeşlerini, özünün kardeşlerini, Ferdar'ın kardeşlerini, dostlarını, Kakıcan Taşlıyev, Gündökdüyev, şunu koyuyor hem mere. Он ввел тотальную цензуру и, разумеется, топил за традиционные ценности и повышал рождаемость. Пересажал всю оппозицию. Çareler, geçiren çareleri. Bütün Türkmenistan'ın halk güçlü çağrıları şunu. Молчать. Его поддерживало вроде бы то самое абсолютное большинство. Но понадобилось всего полчаса, чтобы диктатор потерял власть даже над собственной жизнью. Президент, который причину любой внутренней проблемы искал во внешних врагах, оказался в руках своих же подчиненных. За 4 последующих дня Чаушеску пройдет путь от этого балкона до стены солдатской уборной на окраине страны. Там расстрелом и закончится его жизнь. Это фильм о румынской революции 1989 года.
На его создание меня вдохновил проект «Минута в минуту», который проводит реконструкцию исторических событий с точностью до минуты. Авторы проекта помогли. Накануне в Тимишоаре армия подавила волнение среди рабочих, и теперь президент захотел продемонстрировать всему миру народную поддержку своего режима. Senin näçe adam çäre geldi? Diňe şoň portreti, aýalynyň we özüniň portreti. Самых благонадежных рабочих погрузили в автобусы, а потом митингующие организованно двинулись к центральной площади. Улицы и переулки по пути к цели перекрыты тракторами, грузовиками и автобусами. Пакет. Şoň içi dolu polis, MHM, şoň ýanky çärliň içi dolu. Daşynyň içinde hem ýerde de bar. Колонну нельзя. Внутри толпы скрываются информаторы румынской спецслужбы, секуритаты. Они следят за тем, чтобы никто не пронес на митинг неправильных транспарантов и не кричал неправильных лозунгов. В руках у собравшихся государственные флаги, портреты президента и его жены. Ничто не предвещает беды. Каждый свою роль знает. Каждый неоднократно ее исполнял. И казалось бы, что помешает исполнить еще раз? Чаушеску начинает свою речь. Он спокоен и самоуверен. Телевидение ведет прямую трансляцию. În primul rând, să vă adresez dumneavoastră, participanților la această mare adunare populară. Поначалу стоящие в первых рядах организованно хлопают в ладоши. Но внезапно речь президента прерывают крики, свист и улюлюканье. Кто-то взрывает петарды. Oğlum başladın mı? Böyle. Muhammed açık tercüme edeyim de bir Türkmenistan'daki yani tanışlarımız var. Bunu düşünen okuyaya bak ortada. Yani şu bir video reportajında yani Maxim Kats'ın reportajında biz burada okuyacak oluyorduk. Şöyle doğru belirlek geçti. 4 yıl içinde şu çıkış edip duran köşkün önünden köşkten şu adam 4 gün bir vayenli garadağın tuvaletinin önüne atılıp öldürüldü. Özlem suud edilip şu 4 gün içinde şunu gollayan adamın sanını gördünüz. Şu pursattan şu pursata 4 gün içinde geldi. Gurbanı Berdimuhamedow'un şu 4 günde değerle bir günde gelip bilýär. Bir dağıttı. O hiç yok. Absolut hiç değil. Hap korkya, hap tayyar değil, ol bir derek görünür. Bir başlata, yine men habarlaştığım MHM, polis, vayenler, pajarniklar, hemmetiye. Bir halk bir yerde başlata bir koşulyak diye. Şonu bökçek oldu. Şonun için Gurbanı näçe çarplak bolsa, yani şonu canlı nimetçek olsa jırmalı, öz aýdyşýaly. Kabinet ministri hem mäňe kazyol diye, men hemme dağıtlarımı diye, neme hemme söylemi Gurbanova ýa-da kazyol diye. Ine öz sözüňizi bilen aýan. Jırın wagtyňyz waka. Bir gawa alsak, bütün dünya masgar edip siz suud edersiniz. Gelin ýerinde devam edelim. На балконе, где стоят выступающие, начинается суета. Все пытаются понять причину криков. Жена Чаушеску говорит, кто-то стреляет. Один из охранников просит президента уйти в здание. Президент отказывается. Оператор. Men tercümeden gysgaja, ine şuraya çäre geçipdi. Bir yerde zabastok bolupdyr. Halk mun söýýänini görecek bolup çäre geçipdi. Bir topar adam geldi. Bir dedim petard atylýan kol. Novgot atylýan petard. Ondan adamlar gıyryşyp başlady bolýan. Ahransiya davay içine girelim diye. Yani Yoldaş Çavuşesku. Bulam diye yok, men halk goýar diýip galan kişi bolýar. Unutmayın. Чтобы случайно не показать что-нибудь, чего показывать нельзя, задирает камеру вверх. Чаушеску растерян. Ведь не может же быть, что народ вот так вот взял и запротестовал. Наверное, просто не работает микрофон. И румынский диктатор стучит по нему и повторяет: «Алло! Алло! Алло!» Алло! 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 Но нет, микрофон работает, и вскоре Чаушеску это понимает. Понимает, что на площади зреет бунт. Президент пытается успокоить собравшихся. Ему вторит жена и сотрудники охраны.
пока оператор продолжает снимать декабрьское небо над Бухарестом. Men gıyıkla düşünüreyim, yine mikrofon işleyen ok deyip, yani adamlar bunu dinleyen ok, etçeğine diye aşağıda mikrofon işleyen ok deyip mikrofon kalk alo diye de ayağımın akransiye giderli ya, bu halkaya kalk dedim, işimi öyle değilse, yani yok, men halk kovu var ya, men gürlemeli, halk eşleyenlerdir. Yine şunun için şunları herhalde köşüştüren ok deyip devam ediyor. Шум стихает. Оператор направляет объектив обратно на Чаушеску. Тот пытается продолжить речь, но толпа снова взрывается криками. România! Această Constituție bună! Люди на балконе изо всех сил пытаются сделать вид, что все идет как и задумано. Пытаются дирижировать митингом, хлопая в ладоши. Ünferin şu balkonda duran, yani Çavuşesku'nun yanında duran adamlar el çapışıp hiç tak bulmadık travma, yani bu içeren devam edecek oluyorlar diye. Yine şuraya belli diktatör, 30 yıllık devlet türüp köp zat eden devleti. Son vaxtlarda diktatör öz doğum anlaşını koyup şu 4 yıl içinde şu tribunadan küçük vayını çastın bu yani tuvaletin yanına atıldı. Ona tribunalın üstünden geçirip atıldı. Всего через 6 минут после начала становится понятно, что митинг идет не по плану. Чаушеску может продолжить речь, и он пытается импровизировать, рассказывая, что вот именно сегодня он принимал решение повысить минимальную зарплату, пособие на детей, пенсии. И после этого переходит к событиям в Тимишоаре. Ведь imенно это волнует публику. Apare tot mai clar că este o acțiune conjugată. De ce? Yine şuraya aylıkları kaldıran, pensiyalarını kaldıran deyip adamı küşüştürüyor. Şu sonra Tişuarda yankı zabastok oldu. Şu yerde adamlar uğurlu, ölürlü. Yine şunun yankı önüne alacak olup, adamlar küşüştürecek olup, ya adamlar şu vardı diyemeğine karşı oturdular. Onu daşarı yurttan upravlaya ediliyor diyecek oluyor da. Daşarı yurttan yine vatan düşmanlar daşarı yurttan upravlaya ediliyor. Apozisiya, bul deyip bizim yankı işgallerimiz, bizim raboçlarımız ondan kalmadı. Daşarı yurttan yine pul verildi. Daşarı yurda yankı bağlayacak oluyor. Öz kemşiliklerini. Lütfen. Integritatea și suveranitatea României. Ülkenin bizim azvirliğimizi, bizim bütünlüğümüzü şuna buluşturacak bolyan divayca. Yine şuraya revolüsiya olanlar hiç azvirlik yitenlerdir. Gayeti bütünlük bekleşiyor ve azvirlik bekleşendir. Şunun manipülasyon söylüyorlar, diktatörler ulanyandır. Sevap bunu. Yine polisler, emhemeler diyendir. Ay şuraya revolüsiya olsa Türkmenistan dargar, Eyderbeydir. Poku yarar. Revolüsiya edenler halk ağlayır var, devleti aliyada kovuyorlar oya. Gaytip ağlayıverleşe, gaytip devlet berkişe. Президент называет протесты, которые он приказал жестоко подавить, попыткой разрушить Румынию под иностранное господство. Митинг скомканно заканчивается. Люди стремительно покидают площадь, побросав выданные им портреты любимого президента прямо на землю. Yine prezidentin suratlarını, portretlerini yere taşlap, kahırına gidiyor halk. Большая группа студентов проходит по улице Виктории на Университетскую площадь. Они скандируют «Долой тирана! Долой коммунизм!». К ним присоединяются все новые единомышленники. Полиция окружает толпу, но пока ничего не предпринимает. Murada görüyor mi? Halk bir yer tefin çıkarıyor, zihılık çalıyor,
Bir petardat ya. Ha o koşulşuya petardat geldi. Onun yeke değerliğini bilyerdi. Görüyor musun? Yeke değerliğini bilyerdi. Haçanam adam yeke değerliğini bilse o politsiye de işten edip bilene. Hemmet görüp otu. Hemmet şimdi ona yürekleniyor. Yüreklerin onun endekli atları yere oklayandı. Böyle hemmeti normaldi. Ben geçen dağıdım şurada. Şunun için halk yani suratların defelek geçiyor. O zaman sen bunu devam ettin benimle. Şimdi çıkıp paraya kaladı, miting edip başlayanlar. Böyle çıkıp paraya kal. Köşelerde, aynalarda yani kaharını görk ediyor. Devam ediyor. Путь Николая Чаушеску к вершинам власти был необычным. Генерал, никогда не служивший в армии. Политик, ни разу не побеждавший на конкурентных выборах. Yine general hiç vakit usta olmadı ve politik hiç vakit sayılovlarda yani beyliklerle gidişmedik, saylov öz programmasını aytmadık, saylov meydanlarını görmedik, debat etmedik, beyleki kandidatların debat görmedik. Yalnız hemen video okuyorum, Türkiye'de gürleyebilen o. Bir samtık burada. Edir şu Çavuşesku ya. Çavuşesku olsa da ona göre yani kosmos, yani ösün yani siyasetçi, Sovet Soyuzu'na okunu alan bir topa kıyınçılıkları görün. Чаушеску появился будто из ниоткуда. Изначально он был преданным соратником генерального секретаря румынской рабочей партии Георгия Георгиеу-Деш. Yine Gurbanlı'la birinci Niyaz'ın ellerini ovuşap gıyvat edip yani bazı gıyvatlar yığınap Niyaz'a getirip veriyordu. Ben size aytmadım da Gurbanlı bir Muhammed gıyvatçı ayarlayan bir adam. Şu emme gıyvatları ediyor da gıyvatları yığınap Niyaz'a satıyor, Niyaz'ın şunun için yanına satıyor. Hatta her zaman gıyvat ediyor. Öz oğlunun gıyvatını beylikler adamın yanına ediyor. Ay bu tormuz, bu başarın o. Öz oğlunun ağlayını beylik adamın yanına kaçırıyor. Benim şu Niyaz'ın yani Niyaz'a kulluk ediyen adam yani Çavuşesku şu adama kulluk etti. Кем-то вроде его персонального ассистента, доверенного помощника. Когда Георгиеу-Деш после войны пришел к власти, карьера Чаушеску быстро пошла в гору. В 1954-м он стал секретарем ЦК Компартии. Годом позже членом Политбюро. Будущий диктатор курировал самые чувствительные для режима области – армию и спецслужбы. В 1965 году Георгиеу-Деш скончался от рака. Началась борьба за место генсека. Было несколько фаворитов, которые не могли договориться о разделе власти. Скромный администратор Чаушеску оказался компромиссной фигурой. Yine Edil Niyaz'ın ölümü. Bir toparlar vardı. Yine bir hiç daha da görmeyen yani hiç ya da öğünü görküp bilmedik. Bir ulun netice kazanıp bilmedik. Bir pasresini ortaça adamı kullanını koyalı. Aynı şunu bir manipülasyon eder. Şunu bilen yani devlet dolandırıp ne diyecek edersek yani Türkmen'den adamlar Niyaz'ın kömekçiliği koyuyorlar. Прочие коммунистические вожди решили, что смогут влиять на Чаушеску и при необходимости задвинуть его обратно. Так, 22 марта 1965 года 47-летний Николай Чаушеску стал первым секретарем румынской рабочей партии. Сперва он занялся либерализацией режима, выпустил из тюрем многих политических заключенных. Ünferim, vatandaşlar Muhammed Ağa liberalizasyon etti. Türmede oturan siyasi tutuklardaki adamlar çıkardı. Şu köp yankı özgürlükler etti baştan. Ослабил цензуру. Румынам разрешили создавать собственные небольшие фирмы и заниматься частным бизнесом. А в 1968 году он даже открыто осудил советское вторжение в Чехословакию. Интеллигенция радовалась, что гайки наконец ослабили. Западные демократии заигрывали с Румынией, надеясь перетянуть на свою сторону и поссорить с Москвой. Пока страна радовалась оттепели, Чаушеску шаг за шагом расставлял лояльных себе. Bir minut, ben size gökecek koyacağım. Ünferim şu köşkü. Şu kalsın yedinak köşkü, ünferim. Gurbanlığın buna köşkü yoktur. Şu köşkün önüne şunu yank alıp gittiler. Şu köşkten kaç gitti. Людей на ключевые посты и отправлял на пенсию старую гвардию.
тех, кто когда-то сделал на него ставку, как на политика слабого и управляемого. Его брат Илья возглавил высший политсовет армии в должности заместителя министра обороны. Другой брат Ион был одним из руководителей Госплана. Yine Gurbanov'un doğumları yok da, yani erkek doğumları yok, kız doğumlarını ulanını, Qayni, kız doğumunu yani Giyuni, Gulnavadi ve beylikleri ulanıp geldi. Сын президента управлял комсомолом, был членом ЦК, руководил одной из важных провинций и готовился со временем стать преемником отца. Yine Gurbanov'un oğlu Serdar, Ahıl velayetinin hakimi başka yerlerde işler, buna yani prezidentler eltip bildi. Чаушеску eltip yetişmedi, yani Gurbanov'un eltip bildi. Всего 40 родственников Николая Чаушеску были трудоустроены в государственных органах. Жена президента, Елена, не окончившая даже среднюю школу, стала руководительницей Национального института химических исследований. А еще министром культуры, вице-премьером, членом высших партийных органов и, как вишенка на торте, президентом Академии наук. Она была провозглашена... Lütfen yine Gurbanov'un siyaseti. Edil şomen diye. Lütfen. Orta mektebe oturmadık. Akademi Nauk'un prezidenti. Yine Gurbanov'un медицинаны oturup 58 kitap 10 yılda yalan aldı. Lütfen. Şu burada. Провозглашена светилом мировой химии, получила всевозможные ученые звания и титулы. В Румынии сложился культ личности четы Чаушеску. Елену Чаушеску называли мать нации, факел партии, направляющий луч культуры и науки. Yine şu yerde siz Yelena Çavuşevska der, Serdar Berdimuhamedov oysanız, edil şor bir kartinka oluyor. Николаю Чаушеску титулов было даже больше. Гений Карпат, полноводный Дунай разума, источник нашего света, творец эпохи невиданного обновления. Lütfen, tvarец эпохи невиданного, yine arkada zaman. İstoçnik sveta arkada, yine koyan. Şu burada attır, şu diktatörün yankı instrumentleri şular. Halkı fikrini değerletmek, bir topar propagandistleri gürledip, yankı şu arkada vardı, Gurbanov vardı, gürledip, bir topar bolmadık rovayetleri tapıp, halkın malgısını yankı doğru yatırmak, adı attırmak. Чаушеску все это искренне полюбил. Он увлекся изучением истории, сравнивал себя с великими правителями прошлого и даже продвигал теорию об исторических правах румын на обширную территорию, включающую Молдову, земли Одесской и Ивано-Франковской областей. Сам Чаушеску комплексовал из-за небольшого роста, поэтому телевизионщики изо всех сил скрывали эту его особенность и подкладывали президенту в туфли специальные подушечки. Семья Чаушеску купалась в роскоши. У них был 21 дворец в разных частях страны. Lütfen, 21 dvarец, 20 insan köşk vardı, yani devletin vardı. Yine Gurbanov. Her velayette köşkler var. Dini Aşgabat velayetinde bir neçe köşkler var. Lütfen, atlarına, piçiklerine, itlerine de köşkler var. Edil şuraya bir kılık kıyafet. В том числе этот весенний дворец в Бухаресте, роскошная вилла в элитном районе столицы. Сегодня дружественная реклама проекта Варламова у меня. 7-10% от стоимости. Заставался играть на ценах за нефть, построив нефтеперерабатывающие заводы, но заводы оказались нерентабельны. Главной проблемой стали огромные кредиты, полученные от западных стран, когда те надеялись оторвать Румынию от советского блока. Но Чаушеску так и не стал разрывать отношения с Москвой, и теперь кредиты нужно было возвращать. Сделать это Чаушеску решил за счет граждан. На продажу за границу пошло абсолютно все, в первую очередь продовольствие. Полки румынских магазинов пустели, сахар, мука, яйца и другие продукты отпускали по карточкам. С буржуазной привычкой пользоваться электричеством тоже пришлось расстаться. Теперь в квартире разрешалось иметь не больше одной лампочки. Телевидение вещало 2-3 часа в день. Пользоваться бытовыми приборами, типа пылесоса или холодильника, стало вообще невозможно. Ночью румынские города погружались во тьму.
Температура в квартирах не должна была превышать 18 градусов. Зимой же она опускалась до 4-5. Чаушеску, окруживший себя льстецами, все больше терял связь с реальностью. Никто не говорил ему неприятную правду. Любые публичные проявления нелояльности граждан объяснялись происками иностранных шпионов. Чаушеску стал подозрительным и мнительным. Он страдал мизофобией, то есть боязнью заразиться вирусами. После каждого рукопожатия он протирал руку дезинфицирующей салфеткой. Охранники обрабатывали спиртом все поверхности, к которым он прикасался. В зарубежные поездки диктатор брал целую передвижную лабораторию, с помощью которой химики проверяли состав предлагаемой Чаушеску еды. Потом вместе с лабораторией стал ездить и специальный чемодан с постельным бельем и столовой утварью. А не то, что вы подумали. Чаушеску объявил: все, внешний долг выплачен. Это его триумф, завершение огромного проекта, ради которого страна жила впроголодь. Мало кто в тот момент рискнул бы предположить, что и социалистической Румынии, и Чаушеску осталось всего несколько месяцев. Şöyle belirleşecek olan Türkmenistan allığına berge batıp geliyor. Yine krizden çıkmak için Japonya'dan yakın vakitte bir neçe $100 milyon aldı. Burmalı Türkmenistan berge batıp gidip oturanlar, hürmetli vatandaşlar. Bu gizli malumatları yani görkeden o. Neçe berge batıya, neçe kardalıya bir topar bergeler var Türkmenistan. Протест на Дворцовой площади начался из-за событий в городе Тимишоара на западе Румынии. Здесь жил известный всей стране протестантский священник Ласло Тёкиш. Он критиковал режим Чаушеску, защищал права национальных меньшинств. Власти решили выслать его в отдаленное село. В защиту Тёкиша встали прихожане, и к ним быстро присоединились и другие горожане, доведенные нищетой до отчаяния. Мирные демонстрации быстро перерастают в столкновения с милицией. Погромы. Румынский диктатор приказывает ввести в город войска. Предполагалось, что армейская колонна пройдет по центру Тимишоары торжественным маршем и деморализует бунтовщиков. Но этот жест, наоборот, еще сильнее их разозлил. Протестующие поджигают военную комендатуру и берут штурмом уездный партком. Чаушеску требует от своих силовых министров немедленно подавить беспорядки. Солдаты получили боевое оружие и вечером того же дня открыли огонь на поражение. Погибли 58 человек. Получив доклад, что порядок восстановлен, Чаушеску вылетает в Иран, к которому рассчитывает обратиться за помощью. Несколько десятков человек выходят на площадь перед кафедральным собором. Они принесли румынский флаг, где на месте коммунистического герба зияла дыра. Этот флаг станет одним из символов революции. Митинг быстро разросся. Силовики опять открыли огонь. Погибли еще 3 протестующих. Слухи о случившемся распространились по всей стране моментально. Причем, поскольку официальные СМИ хранили молчание, слухи эти обросли немыслимыми подробностями. Говорили уже о нескольких тысячах убитых. Такие цифры попали в эфир радио «Свободная Европа», и граждане верили. За десятилетия пропаганды они привыкли искать правду в иностранных СМИ. Было понятно, случилось что-то из ряда вон выходящее, ведь были закрыты границы с Венгрией и Югославией, отменены все туристические поездки в страну. 20 декабря крупные предприятия Тимишоары объявили забастовку. На протест вышли около 100 тысяч человек. Стрелять по такой демонстрации было бессмысленно. В этот же день Чаушеску досрочно вернулся из Ирана и собрал региональных партийных боссов на совещание. Случившееся он ожидаемо объявил происками иностранных спецслужб с целью подрыва суверенитета страны, не желавшей подчиняться империалистам. Yani zabastowka var ya 100 binden go'rak adam çıkıyor. Şonla Çavuşesku İran'dan gelenle şonu eşitip şey diye bu vatan dönükleri başka devletlerin yani devletlerin spetslužbalar yine devleti pıtıracak olup vuruyan zatlar. Yine şul manipülasyon hem de diktatörler oluyor.
şol protest döwlete garşy däl, döwlet tozdurmaga garşy däl. Şo döwlet ya tozdurmak üçin däl. Şol protestler döwleti biriktirip zulm ayırmak üçin edilýär. Diňe bir zulma garşy edilen, Çavuşeska garşy edilen bolsa, ine Çavuşeska çykyp, "Ýok, maň garşy däl. Bizim döwletimizi ýanky tozdurmak üçin, bizim halkymyzyň agy birligini bozmak üçin daşary spetsuzbalar edýär" diýip, şoň ýanky metodikasydyr. Diktatorlar hiç wagt inanmaň. Sübük yalançylardyr şular. Öz bähbitlerini, öz janyny gorap, problemany halka gönükdirip, döwlete gönükdirip, şoň arkasyna gidilýär. Вечером того же дня Чаушеску выступил по телевидению и впервые публично сообщил стране о серьезных событиях, произошедших в Тимишоаре в последние дни. Se poate declara cu deplină certitudine că aceste acțiuni cu caracter terorist au fost organizate și declanșate în strânsă legătură cu cercuri reacționare, imperialiste, iredentiste, șoviniste și cu serviciile de spionaj din diferite țări străine. Судя по всему, румынский диктатор действительно искренне верил, что все это дело рук неких шпионов, и что румыны на самом деле его любят. Потому он и распорядился срочно, прямо на следующее утро, организовать тот самый большой митинг рабочих в Бухаресте на центральной площади, которая теперь называется Площадью революции. Bizim Türkmenistan'la prezidentin toplum köşkünün yankı köşkü diýmelerle revolýusiýa köşkü yankı revolýusiýa meydançaty diýmeli. Bizim ýeňsek şöyle gurbanyny tutup etsek şöyle revolýusiýa azatlyk yankı meydançaty diýmeli. Ukraina ýaly. Вечером после митинга к университетской площади стягиваются войска. Солдатам не говорят, что им придется сражаться с безоружными студентами. Командование им врет. Говорит, что на Румынию напала Венгрия. В стекло одной из машин прилетает камень. Командир высовывается и получает куском хлеба по голове. Обстановка накаляется. Вскоре появляются первые жертвы. Демонстранты попадают кирпичом в голову водителя военного грузовика. Тот теряет управление, и тяжелая машина на полной скорости несется прямо в толпу. Собравшиеся на площади с гневом бросаются на солдат. Те в ответ стреляют поверх голов, но несколько человек пули все же задевают. БТР и танки идут на штурм баррикад. Солдатам приказали направить стволы пулеметов на Aydın. Ve stade in yang meetingden yang çıkışı duotiydi Çavuşevski odan kal hem plakatları oklap üstünden devler kıyıkçı gidip çıkıp mitinge başladılar da yani koşullarda. Studentler geldi. Hükümet ağlar bayenlileri uğratken bilen ne mi diye başka devlet Vengriye bir de çoktu deyip soldatları aldı. Ve de kulağa. İnni halk ve de korku ayrılır. İnni hem iyide gidere yoluyor. İnni ne mi geldi? Kerpiç bile bir neme bayenli neme kamyonun şoförünü vuruyor. O da talpan diye o zaman yara kalıyorlar da got şeyle başlanıyor. O zaman korku diyen adamdan ayrılıyor. Bizim halkımızda şu an korkuyor. Şu an eğer ne edeceğini öyle. Haçanın bu şunu yanak mümkünçülük oldu hem mi batırdı. Hiç ne etme. Verdim Muhammed bir kredi oturmadı. İki tane götü oklu polisiyelerle halkı korkutup bilirim kadi. Böyle şeyler bir kredi yedi. Oğlum iyi mi görün adam ne emeli? Подростки. Протестующие поджигают покрышки и бросают в машины коктейли Молотова. Один из демонстрантов попадает под гусеницы и застревает там. Румынский диктатор все еще уверен, что происходящее дело рук каких-то шпионов и провокаторов. Он приказывает отправить на площадь 5000 рабочих, чтобы подавить беспорядки. Набрать удается лишь 300. Часть из них немедленно переходит на сторону протестующих. Другая часть просто до утра стоит без дела. Первый день революции наконец-то погибают 49 человек. Счет раненых, избитых и задержанных милицией идет на 1000.
Ночью с мостовых смывают кровь и убирают труп. Efendim, şurada halk çıkıyor Muhammed abi. Halk adaatla görüşüyor. Hiçbir bir çıkıyor mu? Hacif yani. Siz halkı oğdattınız. Siz yine halkı ne oğdattınız? Şol için dudaşılar. Vak şun yana tek pozisyon mu oldu? Şun yana prava zaşitim mi oldu? Ne biçimden yıkılmadı? Şol için aydık gelip bir hezledim. Bu şol için senden korkuyor. Şol için devleteden korkuyor. Şol için Dur Sultan'dan korkuyor. Şol için Nur'dan nememizden korkuyor. Ne için? Bunu çıktılar koca. Bunu talep edip başladı. Bunu hareket ediyor. Bunu ekrandan ayrılana. Ola olsa ne ekrana çıkıyor, ne miting ediyor, kayıtı miting ediyor, ne önüne çıkıyor. O zaman gidip kimden karşı gel, biz için bize revolüsyon edip verdi. Ha bu konuyu yerdir. Sen için kim revolüsyon etti? Doğru diyorum. Sen bu özünden pulogla kaydan adamı vardı. Gepin tümmek yeri yine hurmatly vatandaşlar, şuraya adaatla görüşünde sana garantiya da vermeye hiç kim. Hiç sana pulon vermeye. Sen öz adaatlaryny görüşýän. Sen öz geleceğini yasayan. Şuraya çıkıp. Yine bizim en atalarımız adaatlıkta yaşadılar. Ne yapmadı? Sovyet oyunun adaatlık bağdı ağacık. Yine bizler adaatlıkta yaşap bilmedik. Çıkmalı gitmeli olduk Türkmenistan'dan. Yine şoň üçin şu adaatlygy Türkmenistan'a getirip arkyn gitjek adam gitjek yerine gitsin. Biznes açýarmy? Şu gelip bir bağlabam var görsün şonu. Naloglaryny töleýän boldy. Nalogam gaty pet eder, şonu töledin boldy, ýany hiç kim bilmeýär. Arkyn işlemeli. Biz firmalar, telekeçiler, daýhanlar şeýle bir ýa-ni fundamentalny gurup gitmeli. Firmalar 100 ýyllap, 200 ýyllap dowam etmeli. Şo ýaly biz durnuklu döwlet kurmaly. Durnukluk ýok, durnukluk. Ine Gurbany Niyaz gelip altına atır diýdi, ýene bir atır diýdi, ýene bir ruhnama diýdi, bir topar kellerini ağırıp ölüp gitdi. Hediledi. Ine ikinci kezzap geldi, onu öldürüp ay arkadağı zaman, arkadağı Ferdar, Alawayl Ferdar, Alawaylaryň ýurdy, Alawaylaryň atlaryň piçiklerin ine döwri bir toparda. Men ýalnys üçüncü zady ben goşaýyn, burada başlady. Ve de üçüncü daşary ýurtda men jurnalist akıllı diýip göreller näme diýe? Halk diye nadan ne? Bizim halkımız aňy yeten ak, nidastoyna adatlygy diye. Eger sen adatlyga yetjek bolsaň, sen obrazowny bolmaly, kulturan bolmaly, ay falan bolmaly, bütün dünýäni bilmeli, evinde programan bolmaly, ýazylan nemen bolmaly, ondan sen bir zaýda edip bilýär. Bu kunyýär. Hiç halk şonu ýanyk yeten ak. Sen diktatordan şu belandan dinýär, ondan hoşyarlyk bilen hukumetin içindäki prosese aktiv gatnaşýar. Şondan ýurdun özü kimi saýlamalygyny saýlap bolýar. Haýsy ýoly saýlamalygyny saýlap bolýar. Bütün dünýäň tejribasyny arkaýyn öz ýurdun ösdürmek üçin haýırlanyp bilýär. Gattory. Ine hormatly vatandaşlar, biz şu materialları näme şekilde görkezýär-de? Şu ýaly bizim döwletimizde meňzeş bir döwlet öz diktatorny, güýçli diktatorny döwrüne aýryp atwym berdi. Kararam çykaryp, ýöne köçede atmady. Suud edip, karar çykaryp, ol kiçik bir waýançasynyň ubornasyny, ýani tualetyň öňüne atyp, şonu ýygnadylar gitdiler. Interesin zat, öde häzir şu ýerinde görersäňiz, öde şu halk şondan soň näme etjegini bilen akadyr. Ýöne bizim planymyz bar. Biz şulan hemmetinden öwrenip, biz geç döwrün döwletiniň agdalaryny eýer belläpýär. Näme etmeligini. Şu zatlara şu ramkada biz halka görkezýär. Şunun bir topar ýalňyşlary bar. Şu ýalňyşlar bolmalyana biz näme etmeli? Onu biz häzir üstünde gurrun eder. Şular ýönetdiňe birinji adam niýetlerini hem Çavuşowskiň aýyrmaly. Soňdan bir topar aktivistler, öňe çykanlar, liberallar gelip halka planlaryny aýtýar. Hukumetin içindäki işläp berýänler goşulyşypda, ozam ýurdun üýtgetmegiň uğruna demokratik ýola düşýärler. Häzir görýär ýerine bar. Gattory ýaly Muhammed ağa menin belläkleşik vatandaşlar, döwlet Murat Gurbanowyňky däl, bolmam bilmez. Döwlet Muhammed Döweljiň kam däl, bolmam bilmez. Döwlet Gurbanowyň kam däl, bolmam bilmez.
döwlet bizinki, ine sizinki, menki, hemmämizinki. Şoň üçin hemmämizin bir goşanymyz bolmaly. Biz elimizdäki zady gidirmeliler. Şoň üçin şuň prezident sen ertir ol bir gün ol çalışmaly zatdyr, durmalylar. Kim öňe akydip bilse, kim görüşüp halkyň ynymyna girip akydip bilse we halka hyzmat etse, şo bolmaly prezident. Kim bolsa şo bolsun. Ýöne bizim saýlan adamymyz bolsun. Ine şol wajyp. Näçip bizim saýlan adamymyz bizim ýa-ni arzuwlarymyzy ýerine ýetirer. Bizim geleceğimizi görür, bizim durmuşumuzy goglaşar. Ine Gurbanlygy saýladykmy? Ýok. Niýaz saýlady, nime? Putin saýlady, şoňa boyun öpýär iksem. Ataly ogul. Biz Serdar saýlamadyk, bizde hiç tat gowdal. Gurbanlygy saýlamadyk, hiç tat etmedi. Özüni keyip edip, ýa-ni dünýäň keyip çempionu bolup gezdi. Aýdym tigir sürüp, at çapyp, ýa-ni maşynyny atdan ýykylyp, maşyn sürüp bütün dünýäde maskara boldy. Serdar geli näme etdi halka? Dige gadagynçylyk. Biz saýlamadyk. Şoň üçin biz saýlajak bolsak, birinji biz döwletimizi elimize almaly. Şu ýalylardan geçmeli, gynansak da. Ýöne bizim buraya gany nimämiz, perikodumuz bolmaz. Men ýalňyz aýtdym, MHM'de, polisam, wayenlaram hemmesi bir halk bolsa galsa bolýar diýip gyryp ýatyrlar. Biz barjak aljak şunu. Ýüregine aljak diýip öýler bizar şundan gaty bizar. Burada eğer şun giydirne görerdin eğer vayenliler ne ettir halka koşuluşuyor. Bizimkiler de tayin 1000%. Tevabi en zecir çekken şu var. Şun yapmaya kaldım mı? Ne medve o yayın. Все стало чисто, будто ничего не произошло. Пропагандистские СМИ объявляют случившееся происками хулиганов, пытавшихся устроить беспорядки в столице. Наступает последнее утро социалистического режима в Румынии. За ночь слухи о расстреле демонстрантов облетели весь Бухарест. Рабочие крупнейших предприятий начинают стихийно собираться в колонны, чтобы идти протестовать в центр. Şöyle belli geçmeli. Halkın bir az bölümünü öldürseler, halk dargamady. Öjeşýär. Bereket. Gapary nimedip öjeşip, näme bular, näme diýär, näme haklar bar diýip gaýtyp, üýüşüp, birleşip, agdyberişip köpelýär. На заводы приезжают высокопоставленные чиновники. Они пытаются вразумить подчиненных, но пролетарии даже не дают им войти. На некоторых заводах начальство отдает указание заварить ворота, чтобы не выпустить. На колонны рабочих, идущих в центр, с вертолетов сбрасывают листовки. Şuraya adama kalıp başlanana hükümet bir topar zavodların yankı varotalarını svark ediyor. Adamlar çıkmadı yani. Yok odan listovkadan ya kuşuşturuyor yani. Чаушеску устал после бессонной ночи. Он просит отвезти его домой, но охрана отказывается. Путь до дворца небезопасен. Всесильный диктатор теперь не может перемещаться даже по столице Румынии. Yine köşkün daşına adamlar üç başladılar. Yine bulam öğe etçek diye vurayım. Yine ahranası ya öğe git bolmaz ya. Yankı hopsuzun pes yolla pes olur sizi alırlar deyip yankı şunu köşkte koya. İnförün. Yine öğe payitahtında da bunun yankı bunun kodun onun koda geçmek ağdal ya. 10 saat geçtiğidir halkın çıkış ederdi. Тощие идут сюда, на Дворцовую площадь, к зданию Центрального комитета. На улицах их ждет оцепление из 4000 человек, танки и БТРы. Кажется, что ночной расстрел вот-вот повторится. Но солдаты живут еще хуже рабочих, живут впроголодь, занимаются бесплатным трудом на стройках и в шахтах вместо военных учений. И любить чушь. Burada bizim Türkmenistan'ın yağdığı saldatı en ağır çekiyor. Hiç vaktim saldat öz halkına yarar etmiyor. Katı doğru ettiler. Yine sallatlarım halktan beter ağaç, beter yaşıyor. Aksiyerlerim şöyle, şu açık otiyle işte ne mi? Yine şunun için 4000 adam köşkününe durdu, halkı izine kaytarıyor. Şunun yani halka koşullar. Ünferim. Пления и начинают брататься с военными. Hala.
Halk vayenlerle kucaklaşıp yankı el serpişip yankı nemedip başladı. Kontak koyup yankı sallatlar öz tarafını çekti. Sallatlar öyle geçti. Burada ben bir tecrübe amaydım şu da şeydir para. Saldatı benim gül verdim Moskva'da. GKÇP varla Moskva'da. O saldatlı pakirli onu da halk yani köşönüp böyle. O görüp otu yurdun içinde partiye iştahat edenak yurtlarga otu. Tanklı geliptirle halkı nemetmek için. Beli doğumu oradılar da ondan da neyse tanklı. Şimdi şoları şoldurma. Yönü hiç tabi iştahat edenak. O zaman bir tane komandir Özbek eken Taşkentli. Ben yanına var eline gül verdim. Yo ya biz atmayak. Ben şöyle atayım diye. Ahaneke. Şimdi bizim yurdumuz ulayında sabit sayıldı. Kompartiya. Bu avrayı var, dadı var. Bu karamda dayanık oğurluk eden aklar. Bu karamda dayanık kardeşleri halkı talanak, vuranak, yencenak, iznasiyle ödedenak. Bula ki hiç kim. Bula yakası belirlenmek için. Bunlar için hiç kim çöpem atmıyor. Doğru değil mi? Кто-то доносит Чаушеску, что солдаты стреляют холостыми патронами. Николай Чаушеску вызывает министра обороны Василия Миля и при генералах обвиняет его в трусости и предательстве. Миля возвращается в свой кабинет. Ünferin, yine diktatörün yine instrumentten. Ministra baronu çağırya, ayda halkı attı. Sen korkok, sen halkı, sen vatana dönüklü ediyen deyip, özünü korap vatan diyen sözü ulanıya. Yine her adam kurban oluyor. Yani yattıçak olan MHM kulluk, polis kulluk, korunmak kulluk, pajarnikler, ahrana prezidentin yankı korunmak kulluğu. Size vatan deyip, devlet deyip, ağlap, özünü korap, özünün bekvidi boyunca yankı hareketler ettiriyatı. Burada şu geden işin göre iyi yanına. Şu iyi yanına göre de burada var. Şu Mehmet ya, hatta yanına çağırıyor da Çavuşovski. Bar attı ya da vatanın koru diye. Ola düşmanla gelip yurdun dargaçı. Bir de bar ya da hem komandirlerin yanına ya durak işte öz halkın üstüne ok atayın diye. Pistoletin aliyade öğünülür ya. Gözde kulağa. Aha vatan füyana. Aha geroy vol kaldı. Şu bile ne düşündürdü? Beylek komandirlere da aitti. Edamam. Öz halkının karşısına cinayet etmemliydi. Aha şu adam tarihte adı kaldı. Hadır görün yerine. Men bellekeşek olan yine şuraya halk kalanına MHM, polis, vayeni, spetsnazıydı, yeni bir nazıydı. Hemen de ayyan. Geroyluk edip, direnip, dubinka bilen halkı urup, yarasız halkı, güllü varyan halkı, yöne varyan halkı urup, hedil edip, guvanıp diyorum ben. Bir-birden tutar sizi. Siz vatan dönükleri, halk dönükleri olursunuz. Qaytip halkı olan, bir tane, iki tane kezzabı olman, halkı olan, spesnaz olsanız, neyme bilyen olsanız, halkı korap, görködün. Yine şuraya olur. Yine ağlarsınız ondan. Şeytiniz silahı münasip olur. Silahı, kahramanım olursunuz, silahı da olur. Demedersiniz, vezipe de olursunuz, işlersiniz hem, öz yankı bulluklarınızdan düzüyorsunuz. Абсолютно подавленным. Я не могу. Что я, палач, чтобы стрелять в свой народ? Министр берет пистолет и совершает то, о чем нельзя говорить на Ютубе. Узнав о смерти Миля, Чаушеску приказывает принять командование своему брату, Илие, который занимает должность заместителя министра обороны. Но Илия сбегает из здания ЦК. Öz doğanın açık diye. Açık diye. Bu sebebi halka karşı gidip bilmiyor. Bolmasa 40 tane kardeşi işliyor hükümette. Стратегия расставлять родственников на ключевые посты терпит крах в самый критический момент. Ünserdin mi? Şuraya kritik moment olunma. Öz kardeşlerine sen yer verirler koysan yani Minabaro, MHM'da ters oynayaş ol. Onu kovul ya da o ne aylık kararda adalır mı? Ters oynayaş. Kovul ya da. Olur halktan bunun metal korkalı. Eğer de şu kardeşim olmadık olsa mümkün ederdim. Yöne kardeşim olsa haz korkalı sebebi utulyanına gözü yetti ya. Остается другой любимец диктатора и друг его семьи, замминистра Виктор Стенкулеску.
Именно он командовал расстрелом в Тимишоаре. Однако снова пачкаться кровью Стенкулеску не хочет. Еще рано утром, до всех назначений, он едет в военный госпиталь, где знакомый хирург закатывает ему в гипс абсолютно здоровую ногу. Это позволит ему не участвовать в происходящем. Yine önkü protestler attıran adam, yani Çavuşesku'nun caniyal dostu, yine şol adam ayağının boyfriend'i. Ayağının boyfriend'i, Lvov'un. Şol adam yine bir yerde halk atçakka olup, özüne sağ ayağına ya eline gips ettiriyor. Men yaramok deyip. Yani vazifeni almayacak olup. Но Чаушеску приказывает ему возглавить армию. Стенкулеску понимает, что единственный способ сохранить видимость порядка – увести армию из города. Он отдает военным приказ вернуться в казармы. Армия... Yine ünsörün, yani mina barona işleyen adamlara. Kaçanla adamlar kalanla. Eğer de ministra baronu adamlar atmalı olsa, gavap şunu derru bir komuda salında yapın üstüne. Bir arrest edin. Ve şoň deregine birinci orunmasar ya beyleki orunmasar gelenine birinci bilen, halk bilen, vayenler uruşup, kırışıp, birini öldürmeye yani şolary kazarmalar akydın. Kazarmalar ayrım şolary. Onu siz hakiki kahraman bolursunuz. Halk ölçöder, Kurbanguly inam yerin aşağından tapar. Hemme adam eder ödi. Pikir etmeň, yurt dağar ya tozdurlar, gaýtyp, yurt berker, agyberleştirilir ve zulümden azat bolur. Şu azat döwleti beýleki döwletlerem goşuljak bolar. Ananyň. Hemme velayetler doňaly bolarlar, bir-birini gollap. Azatlygy saklamak kyndyr. Ine şonda goşun gerek bol. Наш фильм сегодня посвящен событиям... Pardon. Сюжетные линии в сторис. Atam. Men bas. Чикаго. Ya men başladı attım hem bir minut. Hormatly vatandaşlar başlardan men başka nime? Men aydy bereyim de şunday vaka İran revolüsiyetine de bolly. Şah nämetçegimni gitmeli boldy yurtda. Ondan ön türmede yatan öz apayisyoneri şoňa haýyş edip getirip şonu premier minister goýdy. Hemme vayenlerine de aýtdy. Şoňa paçinýatsy edip näme diýdi edim şoňa. Vayenlere de näme etdiler? Halk gördü ne boldy? Goşulşdylar halk. Виктор Стенкулеску. Именно он командовал расстрелом в Тимишоаре. Однако снова пачкаться кровью Стенкулеску не хочет. Еще рано утром, до всех назначений, он едет в военный госпиталь, где знакомый хирург закатывает ему в гипс абсолютно здоровую ногу. Стенкулеску надеется, что это позволит ему не участвовать в происходящем. Но Чаушеску приказывает ему возглавить армию. Стенкулеску понимает, что единственный способ сохранить видимость порядка – увести армию из города. Он отдает военным приказ вернуться в казармы. Армия снимает с себя ответственность за охрану госучреждений. Вслед за ней это делает и милиция. Защищать Чаушеску больше некому. По телевидению передают экстренный выпуск новостей. Диктор зачитывает правительственное сообщение. Такое, что у диктора от изумления пересыхает в горле, и он откашливается прямо в прямом эфире. Informăm că ministrul Forțelor Armate a acționat ca trădător împotriva independenței și suveranității României și, dându-și seama că este descoperit, s-a sinucis. Minister vatan düğünü bolly ve şonu işten ayrılar deyip yani hiç vakt aytmadıklarını aytdı. Toluğunup yine diktra diye. Facem apel. На покойного главу Минобороны свалили и расстрел демонстрации в Тимишоаре. В версию о предательстве Миля никто не верит. По армии проносится слух, что министра убили, потому что он отказался стрелять в свой народ. Yine şol özüni atan minister, yani öz halkına karşı koşunları
yani uğratdırmadyk. Adam ve özüni atan adam, kahraman adam. Ine şu adama Özün atan ne? Özün atan ne? Soňky minister goýan. Aýagyny gipseden mara şu. Bu häzir köne minister aýdýar-da. Birinji minister atan adam watan döwünügi hemme ýanky bolan betbaşçylygyň 48 adam öldürülýänigi şuň boýuna goýup muny ýanky ýöne armiýada ýanky getgürlükler bolýar, şunu öldürdüler diýip waýernyň gaýtyp gahar gelýär şu. Это становится последней каплей. Оцепление расступается перед демонстрантами, пропуская их к Центральному комитету. Чаушеску издает указ о введении в стране чрезвычайного положения, но его власть уже не выходит за стены вот этого здания. Yine halk köşkün yanına baranla köşkün içinde oturun yolbaşı Çavuşevski karar çıkarıyor. Bütün yurtta çirçani poложение, yani vayna poложение alı. Hem koşunlar çıkmalı, hiç kim öyden çıkmalılar. 8'den sonra yürümeler, latip karar çıkarıyor orayın. Yine şu kararı şu köşkün perimetrine yürüyor. Şu köşkten 1 metre anada işlen o. Стенкулеску сообщает президенту, что более не может гарантировать ему безопасность внутри Центрального комитета и рекомендует эвакуироваться на вертолете. Yani şu vaxtlayınca koyulan minister Stankulenski neme aýdýa men seni saklap bilemok. Sen yani hopsuzluğunu saklap bilemok. Vertolyot bilen seni kaçıp gitmeli. Толпа уже штурмует здание. Слышен звон Halka seyredin. Ne yani köşke var yani. бьющегося стекла, треск выбиваемых дверей. Чаушеску выходит на балкон с мегафоном, пытаясь что-то сказать, но уже поздно. Чаушеску и его жена с 2 охранниками поднимаются на крышу. С ними 2 их последних соратника, член исполкома Маня Минеску и министр труда Эмиль Бубу. Çavuşevski yani şu iki adam alıp vertolyotuna minýär kaçıp gidýär. Они садятся в вертолет. В 12:08 вертолет взлетает с крыши Центрального комитета. Коммунистическое правление в Румынии пало. Yani şu köşkten kaçıp gideni Rumanya'daki komünistik rejim yıkıldı deyip hasap ediliyor. Şu vakitten başladı. Halk zulmü köşkten kovdu, boldu, azat, devlet azat. Протестующие, а вернее их уже назвать победителями, за считанные минуты захватывают главное правительственное здание. И так происходит не только в столице. Группы гражданских активистов повсюду занимают опустевшие кабинеты местных властей. Румынская коммунистическая партия исчезает в небытие за несколько часов. Maydar yalandı. 70 yıllap gelen komünistik partiya bir neçe saatte yok bolup bitdi. Yok ama hiç de. Şu Berdi Muhammed'e hiç, vatandaşlar bula hiç. Bu bir triyapka da, o bir partiye, dünyada avraylı partiye. Hükümet, ama hükümet iyirine duran bir ulu partiye bir neçe saatin içinde yitdiye. Yok oldu diye. Adamlar tap bolan o partiye yok. Yine kurbanın golden partiye de yok. Hükümet de yok. Vay yerine yok. Hiç de adam yok. Men Gonayden şu 6. mikrorayonun adamlar öňe çyksa diňe bir mikrorayonun şu gaç gidiyor. Onu eder. Täze aýtnamadlardan şu nirde çäre geçirdi, şu taýyny bir şun karşysynda bir adam öwürdi. Sen o taýyny barman. Halkymyz barman. В коридорах ЦК революционеры отлавливают премьер-министра и заставляют все с того же балкона объявить об отставке. Yani aktivistler, yönöke adamlar premier-ministri tutup mikrofon verip atstavka aýtdyrýarlar. Bir bolsa bir porsi iksan politsiyskiden okýar. Bular Kerimcan gel tutya, Kerimcan gel tutup kıyırtya emmedi. Yani hükümet işgalen tutup yani atstavka uğradyarlar. Biz bolsa bir yönöke öýüni bilmem emheme kanun bilmeyen polisten okýar.
Телевидение восстанавливает вещание, прерванное после зловещего сообщения о самоубийстве министра обороны Василия Миля. Перед миллионами телезрителей предстают взволнованные люди в свитерах, антиподы. Yine dedim, televizyonda işlep başlıyor. Yine şöyle, hani partiyanın lideri ya neme öne çıkıp akiden yok. Ya şular yani nizapna birden olup gidiyor ol. Kim öne çıktı? Yine şol. Yine şuraya ol ya. Yine şol yönü adamlar öne çıkıp yani televizyonda ayyalı bütün dünyaya getiriyorlar. Yine şuraya bollu değil. Прежних дикторов с постными лицами и в галстуках. Волнуясь и сбиваясь, поэт Mircea Dinescu объявляет о свержении Nicolae Ceausescu. Câteva minute înainte de a vă vorbi. Şahir, yurdun şahiri yankı afisarın abdüllah dedi. Olmasa revolüsyoner am değil. Yönü şahir. Înainte de asta apelăm la toate forțele ale armatei noastre. Armata în București e cu noi. Dictatorul a fugit. Victorios. Am învins! Dedim, hakiki adamlar, hakiki köçüde görüşen adamlar, yönü koyan adamlar. Жители Бухареста, до сих пор не веря в происходящее, выставляют телевизоры в окна первых этажей, чтобы все прохожие могли видеть вчерашний оплот пропаганды в одночасье стал рупором революции. Adamlar öyle televizyonlarına ayna koyuyorlar. Geçen adamlar görsün diye. Hemmeti görmedi de bol geçen dağıtır. Hemmeti buradan düşünsün diye. Президентский вертолет... İnni berde prezident neçe yaşar, tutsak edip basılar, ol bir ikinci etap. Ol öz-özünden bok gidiyor. Esası köşkten kov bütün dünya zar etmeli. Şon gücü yok oldu. Benim burada ştab bütün halk katnaşana. Öyle bir orada mecmu adam var yok. Bütün Rumenya yönü esası hem halk narda. Hem halk işgaller hem narda. Gattol diyem. Тем временем приземляется на правительственной даче в 40 километрах от Бухареста. Чаушеску пытается выяснить, что ему делать дальше. Но ответа от Станкулеску нет. Тогда он лично обзванивает всех командующих военными округами. Однозначное заверение в верности удается получить только из города Петешти. Şol gaçıp baranı öz köşküne var ya, 40 kilometrelik köşküne, Çavuşevski. Her bir velayet hekimine can ediyor ve her velayetin garnizonunun, yani vayenlilerine can ediyor. Dine bir boyun alıyor, men sen goruğunu saklap bilecek, korkusuzluğunu saklap bilecek. Вертолет снова поднимается в воздух. Чаушеску бросают последние сподвижники – Минеску и Бобу. Yankı yeni vertolyoda miniyalar, yanına iki adamım kaç gidiyor. Mişlor yankı bir vayenli garnizon, men sen korkusuzluğunu bir ayda boyun alıyor, şonka gidiyorlar. С супругами остаются лишь два охранника. Министр Станкулеску связывается с пилотом и приказывает... Yankı Çavuşesku'nun ayağının yanına dine iksan ahranik kalıyor. Yine hazır yeni bir kayıtalayan. Kurbanlı Kezzap ve Serdar Kezzap'ın ahranatına yüzleniyor. Beylik devletlerin ahranatı sonuna çel durmadı zulmün yanına. Vazmons olsa halkın tarafına geçtiler. Siz dursanız sizi öldürürler. Halk öldürür. Sizin bütün ömrünüzde halkın düşmanı olursunuz ve sizin çağlarınız en maskara olan adamlar var. Kaç bilecek yerlere mi yok şimdi buna? Yani hiç yana kaç bilmeyen. Немедленно приземлиться, угрожая в противном случае сбить вертолет. Yine yankı adam, ünsverin yankı военный adam Снова поднимается в воздух. Чаушеску бросают последние сподвижники – Минеску и Бобу. С супругами остаются лишь два охранника. Yine şu adam birinci protesti 48 adam öldüren adam, komanda ve öldüren adam. Çavuşesku şunu belliyen ideti gelen ok, yankı mina baron bolosu gelen ok, şonda da belliye mecbur yağdayda. Indi şol ikinci gedek vertolyotu kalıp kaçıp baranına şul şonga can edip aydiya. Vertolyot düşün ya da bombalap yar vertolyotu. Çavuşesku'ya şert koyuyor. Министр Станкулеску связывается с пилотом и приказывает немедленно приземлиться, угрожая в противном случае сбить вертолет. Машина приземляется около городка Тырговишти.
Чаушеску и Елена выходят на дорогу, где ловят попутку. Ünsverin, ine akrandan yeni bir gedek. Gurbanın akrandan, ine şu yal kaç gidenine, ine bir tane akranı galya. İkiden bir galya. Olam yankı vertalyodu koyup, vertalyodu koymasanız sizi bombalacak deyip yankı teyade verilen ministra ya. Vertalyodu koyup, iki tane akranı köçe var ya, maşin tutup, yankı şu maşini alıp, prezidenti gizlemene. Yankı şol vayın garnizonu iltmene. Ünsverin. Водитель, местный врач, сначала не узнает президента. Затем, поняв, во что вляпался, он высаживает Чаушеску, соврав, что автомобиль сломался. Yani pasajir bir vraç bolya kömöge deyip boynalıya ondan görse Çavuşescu. Yok, o da tananak diye, bilen kadir oğlum diye. Ama bilen son görüyor Çavuşescu'nun ondan diye ay yok men maşinimi işlen yok bağışlan deyip ona taşıyor. Hatta halkın taşıyor onu. Охранники находят другого водителя, на этот раз мастера по ремонту велосипедов. Но ехать чете Чаушеску некуда. Ни в горкоме партии в Терговиште, ни на местном заводе ему не рады и грозят расправой. İkinci maşin tapıp gidiyorlar. Yani onu başka bir adam maşin alıp gidiyorlar. Bırakranlık bilen. Yine niye varacağını bilen oklar. Hem yerde bunu tutup ediyorlar. Один из охранников уходит на поиски другой машины и исчезает. Ona kaçık diye. Ben başka maşin tapayın deyip çıkıyor da kaç gidiyor da yok oluyor. Gidilen ya. Чаушеску ошеломлен ненавистью провинциальных жителей. Çavuşescu adamların yani bunu zulüm hükmünde görüyeninin katı gen görüyor. Şuraya adamlar şunu yigreyen eken deyip yani hakiki düşüyor da hakiki realni bir situasiya var ya da. Он был уверен, что его любит вся страна. Лишь вечером супругам удается добраться до комиссариата милиции, откуда армейский майор увозит президента в расположенную неподалеку военную часть. Beni halk kovu öğrendir deyip gelip gören adam indi düşünüyor. Ondan iksan polises şu vayanın garnizonu eltiyaşıl oluyor. Biz dedim hopsuzun koğrar deyip arkayım olun deyip. Чаушеску все еще думает, что назначенный им министр обороны на его стороне, что армия обеспечит ему защиту. Çavuşescu şu yerde de fikir ediyor. Men şu belirlen teyade verilen minister men tarafımda hazır hem koşunlar yığınap meni halat edip yine de men yani öz yoluşum devam eder fikir ediyor. На самом деле диктатор и его жена, сами того не зная, уже оказываются под арестом. Yönü hakikaten diktatör yani Çavuşescu ve Yelena ayarlayan öyle şunu düşünmen öyle yani eyyam arest edildi. В это время в Бухаресте появляется человек, который возглавит страну в переходный период, а затем станет первым всенародно избранным президентом Румынии. Это Ион Ильеску. Он занимал довольно неожиданную для лидера революции должность – директор издательства технической литературы. Şu direktör izdательства, yani neşriyat, teknik yani malumat kitapların neşriyatının direktörü şu vaxtınca hükümeti dolandırıyor ve son adamın fethilerine birinci hakiki arz oldu 3 yaş olan adam. Ильеску 59 лет. Он начал свой политический путь еще в 50-х. И во времена оттепели даже добрался до поста министра. Ильесcu 59 yaşında, o ömrünün meri yani siyasete koşulup gelen. Министра по делам молодежи. У него была репутация либерала среди коммунистов. И когда Чаушеску начал выстраивать диктатуру с культом личности, карьеру Ильеску покатилась под откос. Ильеску звонит министру обороны и после короткого разговора отправляется на телевидение. В прямом эфире он сообщает, что армия переходит на сторону народа в борьбе против Чаушеску. Şu Ильесcu, Çavuşescu vaxtlarına zıngılanına, yani işten ayrılıp zıngılanan adam. Yine şu yaday bolanma, şu vaxtlayınca minister belirlen adama canı diye de gürleşe de 30 minuttan televizyona varıp ayda hem yani harvurluklar halkın tarafına geçtiğip ofisyalını haberler ediyor. Из телецентра Ильеску направляется к генералу Стенкулеску. Происходит удивительная сцена. Министр обороны докладывает директору издательства о положении дел в стране. Yine şundan sonra günü vaxtınca bilen ministerin yanına var ya, ministram daklad ediyor şu adama. Halktan çıkan adam da halkın yani
halk en yukarı organlar devletin. Yani şu halktan çıkan adama daklat ediyor ministr. Тем самым передавая ему власть. Şuraya yağday ve şunu hükümeti tavsiyor. В половину четвертого Ильеску выступил с балкона Центрального комитета и, как новый лидер, заявил о создании фронта национального спасения, который будет руководить страной до проведения свободных выборов. Транзит власти свершился. Burada ben burada aytacak bolýar. Bende ştada en важный moment. Bende bir tane adam halkyla öňden bir istoriýasy bar. Ozon minister Abarona gelýär şoňa anam bildirýärdi, hökümeti şoňa tapşyrýar. Bedem tan Paçinýanyň dedi. Olum hökmen şolara söz berýärdi. Sen geçmişde näme edem boldun? Biz geçýär. Sen bize paslysyň garantiýe edýär. Sen gel şu atlym ýurdy dolandyrmakda, ýurdy parahatçylyk taklamakda bize kömek etdi. Bedem nädir? Şon ýanak wagtlaýynça devletin strukturasynyň prinsiplerini oglanlar indeten öýdüň kursa bilýär çözdük. Biz nähili şoňa kimle gatnaşjak, näme etmeli falan etmeli. Şon ýanak adamlarymyzdan bar hem içeride hem daşarda. Hemme hükümetin içindäki işleýän ministerler zatlar da bize goşulşyp bizden garanti alyp bilýär şo wagtlaýynça devletde. Bu şolanda olar garantiýe edýär. Geljekde şolara zat diýilmeýär. Moş işläp biler, işlemek ol başga gurulun. Olan eden işlerine bagly bolar. Göne umumy günah geçiş hemme kişi elan edilýär eger halk tarafı geçdiler. İran'da da şo boldy. Ahane Rumaniýada da şo boldy. Ortaýatda da şo boldy praktiski. GKÇP bolanlar şo boldy. Teber şo nemeden zatlara hiç de diýmediler praktiski. Şol üçin şu ýani tonkusları biz bilmeli, öwrenmeli, halkym taýin bolmaly. Eger hökümet ýol başçylar halka karşılık görkezmeli, halk tarafı geçdile olan howpsuzlygyny biz üçin etdiler. Hakik. Onu biz aýratyn ýüldönür. Yani şu ýagdaý bolanda biz ýürünür. Ýöne öňünden aýdýar. Egerde siz ýolbaşçylar, polis, ahrana prezident, pograniçny, pajarnik, prokuratura halk tarapyna geçip siz wagtyn hökümet gowlasaňyz, onda hem onuň çyýany bolup bilersiňiz, hem de öz azatlygyňyzdan mahrum bolman işlerinizi dowam etdirlersiňiz we günälerinizi agrylan bolarsyňyz. Sebebi şul ýa-ni çalışmakda, şul bir diktator zulüm sistemadan hakyky azat sistema geçeninde demokratiya sistemasyna. Näçe adamlar agly birleşip hökümetde işleýän, sen MHM'ň başlygy bol, sen Minabaronyň başlygy bol. Halk bilen alaşyp, ýa-ni wagtyn hökümet bilen alaşyp kömek etsen, onda sen bir topar adamyň jan sağlygyny goraýan, öldürmeýän, gaýtyp gaty çalt ýagdaýda, agly bir ýagdaýda bolup geçýär we biziň istemimiz şol. Halkyň parahatçylyk üçin etýär. Parahatçylyk üçin edýär. Sen zuluma gulluk etmen, halka parahatçylyga, adalatlyga hyzmat edýär. Onu sen kanuny bozarlar. Ýurdy talalary tutýar. Sen etmeli işin etýär. Awa. Dowam edelim vatandaşlar. Захватом правительственных зданий дело не ограничилось. Румыны пришли и сюда, во дворец, где жил Чаушеску. Люди, последние десятилетия прожившие в голоде и нищете, с удивлением рассматривают роскошные интерьеры дома диктатора. Yani dine hükümet jaýlaryny, yani hekimlikleri, kabinet ministri, köşkleri basyp almadylar, halk basyp almady. Ol Çauşeskuň ýaşan ýerine, ýaşan köşküne. Ванны с позолоченными кранами, бассейн, винный погреб и даже оранжерею с павлинами. Так жила чета Чаушеску. Пока остальная страна без преувеличения считала каждую копейку. Haçanla halk her köpüň sananna Çauşesku gyzylan çaýlan, yani tualetler, wannalary, öýüniň içiniň gyzylan çaýlan gapylary, pavlinler, bir topar zatlaryny halk görenine bundan metre gahrayly. Желающих взглянуть на покои президента так много, что им приходится стоять в очереди. Кто-то пытается украсть шахматы, но его хватают за руки. Положи на... Şunun ýaşaýyş durmuşyny görmek üçin bir topar adam üýtdi. Şonu oçut bollar, şonu görmek üçin.
bir şahmatını oğurlayacak bolgan soň derru halkyň ötüpje. Halkyň öýde hemme zat edýär. Parýadyr hakly. Parýadyr. MHM'den, polisden, beýlikden gowy edýändir halk. Halk sebäp adalatly üçin galýa ve adalatlyk ideýany saklaýar. Bir adalatdan çykjak bolsa derru ýerine goýýar. MHM'den hem polisden hem beýleki, prokuraturadan derru ýerine goýýar. Şoň üçin halk kaçanına gelene bardak bor, eýder bizim halkymız beýle eýle pohyýarlar. Bizim halkymız beýle halkdan hiç iltapawul ýokdur. Serden Russiýan halky gidip öz doğun Ukraynalarını öldürýär. Ýöne halk galanna şol adamlaryň tersine adalatly işläp başlaýar. Bäýerde umumy tolkuna bar. Tolkun adalatlyk, azatlyk we adamlaryň gymmatlyklary. Onda hemme halk şoňu ýa bolýar. Eger tolkun yallaklar, kezaplar bolsa, onda yallaklar, kezaplar düşýär. Normal adamam yallak, kezap bolmaly bolýar. На место не твое, а народное. По телевидению объявляют, что Николай и Елена Чаушеску арестованы в Тырговиште. На улицах Бухареста люди отмечают победу. Они... Televizyonda ıglan edýärler. Nikolay Çavuşesku, Yelena Çavuşesku arest edildi. Bütün halk toy edýär. Ine bilen iksan kezzap tutanmazda ve onun yeğenlerini tutanmazda biz toy ederiz. Biz zulüm basyp allyk, yığnadyk, toy ederiz şoňa. И скандируют: Чаушеску встретит Новый год в могиле. Çavuşesku täzilini ýanky nimede mazarçylykda garşalar diýip ýanky aýa gyýryň. С наступлением темноты благостное настроение в столице сходит на нет. По всему городу происходят перестрелки армии и милиции с неизвестными противниками. Стрельба ведется с крыш и чердаков, из окон верхних этажей. Выстрелы слышны и у здания телецентра, и у здания Центрального комитета. Ýanky giýje bolýar bolýan, waýenler bilen polisin arasyna uruş başlaýar. Bular şol ikisem ýene bir topara garşy uruş alyp barýar. Öldüren bilen ok nämen uruşy. Ha bulaşık bolýar da, şol üçin tecrübeleri biz bilýär. Открывают огонь из танков и крупнокалиберных пулеметов. Стреляют по жилым домам и памятникам архитектуры. Начинаются 3 смутных дня румынской революции. Şuraya 3 günler atışık gidýär şäherde. Ýanky jaýlar atýarlar, köşkler atýarlar. Öldüler bilen ok kime garşy görüşýärni öldüler bilen ok bulaşýarlar. Готовы лякашты. Телевидение подогревает истерию, рассказывая о неких террористах, наводнивших страну. Одного такого террориста, избитого до крови, приводят в студию. Это, оказывается, сотрудник Секуритата. Его схватили на площади только потому... Ine ünsürüm. Şo ýerde terroristler geldi diýip, ýanky gizlin gulluk MHM adamlary we waýenler bilen polisler uruşdurýar şo ýerde. Ine Gurban Ulam häzir Türkmenistanda şu ýagdaýdan çykmak üçin variant gözlýär. Graždan uruşyny başlamak üçin. Bir tarapdan ýanky nemeler elçek bolýar, talibanlar elçek bolýar. Bir tarapdan adamlar ýöne alyp atyp bütün dünýä göküzjek bolýar, terroristler çoğdu diýip waýna polojeniýe ýerjek bolýar. Näme şu ýagdaýdan çykjagyny bilen ok. Adamlar gana bulajak bolýar. Adamlar gana bulaşyp ýanky graždan uruş bolanda bu gaçyp bilýär. Muny ýadydan çykarýarlar soň. Ine şul häzir variant Türkmenistanda Gurban uly MHM bilen kelle alyp şoň üstüne ýa kelli döwýärler. Şoň üçin watandaşlar men häzir amaýdan hökümetde işleyen adamlar MHM gullukdaki ofisierler, pograniçny, oborona, prokuratura, polis vatanı goramaly. Vatan üçün, döwlet üçün döwletini saklamaly, şu ýaly kezzapçylyk edip, şu sözleri unanyp, graždan uruşup turup, pullary oglap gaçýar. Eýýän pullaryny Dubaýa we Katara çekdi, bizim habarymyz bar. Maşgalaryň çenlerine çelip çykardy şol Gurban uly. Bular gaçmana taýar. Ýöne gidenne ýöne gitse, biz bulary ýanky derw tapfalar. Bulaşdyryp gidenne ýanky 6 ay, 9 ay wagty bolar, adwokat tapynyp, goranyp başlaýança. Şoň üçin biz bulary gidirmeliler. Sen akmak bolmaň.
Prezidentin ahranası, MHM, polis, prokuratura, oborona, pogranichniy gulluklar. Akmak bolmaň. Bir näçe wagtdan hemme zat ýüze çykar, ýalňyşandyňyzy. Häzirden ýalňyşmaň. Muňy esasy maksat sizi bulaşdyrmak. Ýa-ni şu ýagdaýda diktatorlar bulaşdyrýar ýagdaý. Halk başga tarafa gider ýaly. Öz bilen görüşer ýaly. Grardan uruşy başlar ýaly. Bularam ýa-ni gider ýaly, onsoň aýdar ýaly, "A men maka grardan uruş ýok da, asmanymyz parahatdy" diýip. Özü bulaşdyryp gidýär. Şoňa özü ýa-ni sokup gidýär gidenler. Şoňy görmeli. Что у него был при себе табельный пистолет. Солдаты на взводе и ждут нападения террористов. Они готовы стрелять на каждый шорох. Командующий ВВС генерал Иосиф Рус решает усилить охрану аэропорта от угрозы захвата его террористами. Он отправляет туда курсантов школы сержантов. В суматохе никто не предупреждает военных, охраняющих аэропорт, что к ним направляется подкрепление. Военные решают, что на них напали террористы. Курсанты думают, что террористы уже захватили аэропорт. Начинается бой. Погибают 48 человек. Ünferin. Военный minister vaxtlayınca aeroporta teröristler gelmedi ýaly usulini uğradyar kursantları. Ve o tarafta yani aeroport saklap duran adamlar her teröristler gelýär, kursantlar atýarlar. Kursantlar bolsa her aeroport teröristler batwalyp olur atýarlar. Ine şoňa grajdan uruş diýär. Şoňa ýanky bulaşıklary döredip diktatorlar şu ýerlerde gaç gidýärler. Şoň ünferin wayenler, pogranichnikler araňyzda agzybirçilik bolsun. Araňyzda bir ýanky ideýa bolsun, adalatlyk, kanunçylyk we halka hyzmat etmek. Onda şu ýerlerde girmek. Gurmanyny Ferdarykysy bir topar kanun bozup zat aýdarlar size. Komanda verirler, inanma, wagt çekin etmeň. Olaň her mün öz ýagdaýda kıynaşyp her mündan ýa-ni türme tarap bararlar olar. Масло в огонь истерии подливают и зарубежные СМИ. Французский телеканал демонстрирует тела погибших в уличных боях, называя их арабскими боевиками Чаушеску. При них якобы обнаружены визитки вице-премьера Иона Динке. Ни одно из расследований не подтвердит эту информацию. Daşyt mass-media, Frans mass-media tam yalan informasiýa berýär. Teröristler geldi, olar ýa hökümet tarapyndan alındy zat diýip. Olam yalan bolup çykdy. Следующей ночью по всей стране вновь вспыхивают перестрелки. Чаще всего стычки происходят просто из-за неразберихи и паники. Так солдаты одного из батальонов убивают посыльного, который спешил передать приказ их командиру. Karar ertesi waýanyň arasynda bulaşyk we kiçik gapmagarçylyk dörep başlaýar, atışyklar. Olam biriniň ýanky hawalar bolman soň bir armiýa birine garşy bir batalyon beýleki batalyona pasylna garşy görüşýär. Гарнизон городка в Трансильвании 15 минут стреляет по кустам, откуда раздался подозрительный шорох. Утром выяснилось, что туда забрела бездомная собака. Возле другого города сбивают вертолет, в котором везли арестованных генералов, виновных в Тимишоарском расстреле. Оба погибли. Başka bir şäherde vertolyotda ýa watan dönek generallar arrest edip getirenler onu atwalýar, teröristler gelýär. Gara bulaşyk bolýar da şu bulaşygan öňkü MHM'şikler gyzdyrýarlar we bulaşygy ýa üstürýärler. В Бухаресте под окнами здания Минобороны военные убивают бойцов антитеррористического спецназа. Выжил только один спецназовец. Его ранило в шею. Spetsnaz bilen waýenler gidişýär. Sebebi bular oňa terörist geldiler diýip pikir edýär, oňa terörist diýip pikir edýär, ikisi gyrşýar. Ve şöyle diňe bir adam spetsnazdan diýip alýar. Бои заканчиваются только к вечеру 24-го, в канун Рождества. Начальник секретата генерал Юлиан Влад отдает приказ всем спецподразделениям встать на службу стране и народу, признать победу революции и прекратить сопротивление. Yine bir yol olsun biri bolly inni hemme gapma aşkla yatırmaly.
revolütsiyanın yeninden boyun almalı ve hemme dağıtlar durulmalı deyip hemmelere prikaz veriyor. Туристы, 3 дня наводившие ужас на жителей румынских городов, исчезают так же внезапно, как и появились. Hemme vayemler kuşuşuyor, hemme gidiyor şekerden, hemme de para hatlaşıyor. Жертвами румынской революции стали 1104 человека. 104 tane adam şu revolütsiya sebeple ardın çıkıyor. Это памятники. Yine şora koyulun, yadıgarları. Большая часть из них погибла уже после бегства Чаушеску из столицы. Şolun köpüsü Çavuşevski payitahttan kaçan son ölüyor. Sebebi Çavuşevski kaçanlar elbette ya komanda ve ya da MKM yurdu buluştur ya. Yine şonla yaman köpü adam ölüyor. Çavuşevski kaçmaka adam ölüyor, kaçan son köpü adam ölüyor. Но счет убитым еще не окончательный. В 75 километрах от Бухареста, в городе Тырговиште, решается судьба свергнутого президента и его жены. 70 kilometre daşlıkta partiyasının Çavuşevski'nin yani Berdimuhamedov'un ıkbalı söyleniyor. Николай и Елена Чаушеску после долгих скитаний оказались в гарнизоне Тырговиште. Bir neçe vakt bir yerde yatıp yörep şu Tırgovişte garnizonuna baryalaştılar. Елена и Николай Чаушевский. 2 дня они живут в холодной казарме. Из мебели 2 gün şu kazarmada yaşarlar. Soğuk kazarmada mebelden değil mi şuraya yatak yerler. Там только солдатские кровати, стол и пара стульев. Когда чете Чаушеску первый раз приносят обед из офицерской столовой, они отказываются есть, полагая, что над ними издеваются. Haçanla ofisерlerin iyi naharından şuru dağdırmağına getirilenine birinci gerek. Şunun fikrediye ay siz bizim üstümüzden gülecek ol yani buraya hil nahar pes hil nahar adam iyiyenlerle deyip atkaz ediyorlar. İymeyeler. Им говорят, что черный, безвкусный и рассыпающийся в руках хлеб и пустой суп – это обычный рацион офицеров. Onu düşünüyorlar şuraya elinde erep durun kara çörek ve etsiz çorba şul ofisерlerin hakiki naharı. Чаушеску заявляет, что это ложь. Бывший президент до сих пор не знает, что он арестован. Ему говорят... Çavuşevski diye yok bu yalan, buraya armiyada adamlar ağaç nahariyen oklar. Deyip ne diye. Şul neye çabuk geçenine Çavuşevski şunu da düşünmeye, şunu çabuk geçen sonra şul arrest bolluğunu düşünen okşun. Vaktlayınca men her saklanayan her ministra baroni hem de çözer men yine iş yerine baran deyip krediye. Говорят, что его хотят защитить. Чаушеску все еще ждет, пока назначенный им министр обороны Виктор Стенкулеску возьмет ситуацию под контроль. Ему... Naklamacıya Çavuşevski biz sizi korar. Hiç kimse öldürmedi yani. Ona ne yaşıyor? Можно будет, наконец, вернуться в свой любимый дворец, к павлинам и позолоченным ваннам. Но... Şu minister, belirlenen minister hem de koşuşturur, halk koşuşturur. Benim öz Kızılın çayılın tuvaletlerime, pavlinlerime baranlayıp fikir ediyor, arzu ediyor. Kurbanlı yanına itlerime, eşeklerime, pişiklerime, atlarımın yanına fikir eder yönü olmalı. Но Стенкулеску вместе с Фронтом национального спасения занят совсем другим. Вечером 24 декабря принимается решение о создании исключительного военного трибунала для не... Çavuşevski tarafından belirlenen adam vaktlayınca Abarona, ministra Abarona, korunmak ministri, bunu koruman qaytip vaktlayın komitetlerini uyuşup yürütürleştirilen военный tribunal dörüdüyorlar. Mıranda, men ştada bir daha etcek ve de şu vaktlayınca devlet berde Front Nacionalny Spaseniye deyip adlandırıyorlar. Eğer şu yankı yazıcı var, ön kamsıbollu işler şu var, onun min Abarona geriye bir tovar adamlar şu revolüsyonlu komitet şu dörer, inni şolu emmedat yurt dolandırıp otuyorlar. Немедленного суда над Николая и Еленой Чаушеску. Хотя никто не говорил этого вслух,
было ясно, что приговором будет высшая мера. Şunu Kur'an'ı eşitmeli. Şol vaqtlayın komitet, vaqtlayın kurulan gurumu ministra barona bilen yürütü tribunal geçiriyorlar ve eyyam şu tribunal geçmekle himmeti biliyor. Vışşa merana kazanıyor. Rastrel yani bunu atmalı. Şol yani çare görüleceğini himmere eyyam biliyor önüne tevavi. Zulüm eden zulümü şon çok Gurbanlı'nın eden zulümü şon çok Gurbanlı biz bilen ölümü görüşüyor. Yani ya canlı ya ölüm yolunu görüşüyor. Yolunu görüşüyor. Şunun için fikir etmem yüzüp gülüp bize sevdiyenler yok bu her mundunu dağırdaptı. İşe gelenine de serdar ekisi bunu dağırdak geliyorlar. Biz aradan maglumatlar alıp oturuyoruz. Her gedek yine son günümüz deyip dağırdak geliyorlar şu işlerine. На следующий день вертолет с членами трибунала приземляется в Торговиште. Yankı vaktinde dörüdülen tribunal son adamları vertolyotla Barya президентinin saklanan yerine. Виктор Станкулеско набирает людей в расстрельную команду. В добровольцы записываются 3 десантника. Старшина Дарин Кырлан, старший сержант Октавиан Георгиу и их командир, капитан Ионель Буэйру. Yankı şol Çavuşesku tarafından belirlenen minister yürütülüşün rastrelini komandı toporunu veriyor. Şol attı toporunu veriyor. Çavuşesku Добровольно öldü. Ondan 3 tane desantnik добровольно geliyor. Spetsnaz'ın adamları. Станкулеску беседует с глазу на глаз с капитаном, чтобы убедиться, рука у десантника в решающий момент не дрогнет. Yani Stalinski şol atu toporun yol bilen gülüşe seyredin. Ahmal bolman, atanınızda çot katmalı, qıra atman. Siz öldürmeli, komanda verdi, siz şunu yerine yetiremeli. Yani boynunu koyduruyor şunu. В час дня в казарму, где будет проходить трибунал, на БТР привозят 71-летнего бессменного президента Румынии. Arkadağı getirdiler, arkadağı. Yine Çavuşesku'ni BTR'a içine gidiler, halk öldürmedi yani. Yani atu yerine getiriyorlar. Bir küçük kazarman, yani vayeni çastın, tuvaletin yanına koyuyorlar şunu. Ünitör seyredin. Он был неузнаваем, бледный как полотно, волосы взлохмачены, небритый. Однако он пользовался лосьоном после бритья. От него хорошо пахло. Yine öz yağdayı yankı açık sakalları ösün saçları şörp dur. Yönü şurada şunu yankı medisin kasmotre ediyorlar. Haçanlar şu medisin atomotre edenler bunun tek inanıp diyor şunu yankı ön kıyal bakıp seyredip yol boşluk yoluna yankı bunu koyuyorlar deyip inanıp diyor tek. Через 15 минут после короткой и довольно формальной процедуры проверки здоровья читу Чаушеску вводят в помещение. 15 minuttan sonra şu yağdayını bağlayıp bunu yankı yürütürlersen bir otoğa tanıyorlar. Николай видит своего друга Станкулеску и облегченно вздыхает. Виктор, наконец-то! Nikolay Çavuşesku yani Kurmanlı diktatör öz belirlen ministerini görüp yani şu giyen tamamla ahir yani rahatlaşıyor da ayda vah ahir sen bayarda kendin deyip bir Холодная реакция Станкулеску лишает его последних иллюзий. Stankulevski yani soğuk yağdayda şunu seyrediyor olun Çavuşesku düşüyor. Hem de yıkıldı. Начинается трибунал. Чаушеску сразу заявляет, что не признает никаких судов над собой. Yine şu tribunal seyredin yani adamlar vayen tribunal ediyorlar. Bir günne bellep ertesi yem karar çıkarıyorlar. Yine şu tribunalı Çavuşesku'nu getirip şunu suud ediyorlar.
Olam Çavuşevski men sizin tribunalını hata edemek bu yalan, bu devlet ağdalışı. Ay bir topada attı aydı. По Конституции судить президента может только парламент. Kanunu ne betçok oluyor? Siz prezidenti, biz prezidenti ayrı bilemdik. Biz prezidenti, yani çalışıp bilemdik. Biz Gurbalyny halk maslahatyny yollaşıp çalışıp bilemdik. Diňe halk maslahaty çalışmaly. Bulum şey diye. Siz meni ayıracak bolsaňyz, halk maslahaty çözmeli. Siz meni yani karar çıkacak bolsaňyz, halk maslahaty çözmeli diýip aýdýar. Şol ýanlat diýär. Konstitusiýa. Ýöne kim onu kulak asýar? Şol için ben aýtýarna, on çıkaran kanunlaryň bar tualy tekstini. Но диктатор собственными руками выстроил систему, в которой закон превратился в инструмент преследования неугодных. Şul diktator yürüyte konstitusiýany şoňa ýa getirdi. Şul konstitusiýanyň esasyna döwlete bir garşy bolan adamy yürüyte izarlamak üçin ine şul sistemany döreden soň ine şu sistemi gelip adamdan garşysyna haýırlanmak üçin haýırlanýar-da konstitusiýa. Başga da üçin haýırlanýar. Hawa. Ine şul sistemde şoňa gelip kelletine ýene täzeden berýär. Десятилетиями в Румынии по этим же законам судили оппозиционеров и журналистов, не давая им и шанса на оправдательный приговор. Ine onlarca ýyllar şul esasyna, şu konstitusiýanyň esasyna, şu ýaly ýa-ni kanuny özbäkçilik bilen bir topar oppositsionerler, jurnalistleri şolary özüni gorumaga şans bermän suud etdirip ýygnadylar, ýitirdiler, öldürdiler. Inni özüne gerek kalany näme diýär? Inferno. Президенту предоставлены адвокаты. Но это тоже формальность. Президента advokatlar verildi. Inferno. Формальность, yani процедура. Общение с защитниками Чаушеску дают 2 минуты. Адвокаты по любому вопросу встают на сторону судьи. Çavuşevski bilen gürleşmeni advokatlara 2 minut berýärler wagt. Bular gürleşip ýa-ni öýleri tribunalyň komissiýanyň tarapyna ýa-ni tarapyny tutýarlar. Ine Türkmenistanda da şol atlar häzir halkymyň üstüne şuraya suud geçirýärler. Soňunda Gurbanyň üstüne de şuraya suud bolar. Ýa näýini halky eden bolsa halkym şonu şeýle eder. Gaýtaryp berer. Там судья выступает в роли обвинителя наравне с прокурором. При Чаушеску политические процессы были насмешкой над правосудием. Ine şol suudda ýa-ni судья bolan kady обвинитель ýaly garaýjy ýaly şoň tarapyny tutup garaýjy bolýar. Öň şol sistemi bilen bular oppositsionerleri, adat adamlary suud edip ýa-ni türmäge taşlaýarlar. Indi özüne garşy şol özüniň gurun sistematy işläp başlady. Теперь через такой процесс ему предстоит пройти самому. Прокурор зачитывает свою речь. Николая и Елену Чаушеску обвиняют по 4 статьям Уголовного кодекса. Разрушение национальной экономики, вооружённое... Ünferim şunu, kady karar çıkarýar. Şul prezident Çavuşevskini 4 tane kanun boýunça ýa-ni cezalandyrjak diýende. Birinji, ekonomikanyň doly ýa-ni doly pytradan boýunça. Ine diýerim Türkmenistan ekonomikasy doly pytradyldy. Gurbalyň gadanan ýa-ni jenaý işi. İkinci, выступление против народа и государства. Yani halka karşı ve hükümete karşı kararlar ve çıkışlar, yani buyruklar, şoň üçin ine Gurbalyny etdi. Halka karşı, hükümete karşı, hükümet işlerini basıp özbäki üçin konstitusiýany ýetgedi boldy. Konstitusiýany ýetgedi özbäki üçin, döwleti atak etdi özbäki üçin. Şu ikinci kanun. Разрушение государственных институтов и геноцид. Yani hükümet institutları, yani hükümet işleyiş institutları, gurulmalarını, prinsiplerini, mesela hekimlik öz işini ettiren ok, Gurbalyna seretdi. Diňe Gurbalyna aýtmasa eden ok. Şoň yani hekimlik bolany yani administrasiýa institutları diýilýär şoňa. Şol administrasiýa institutyny dol paralizowat eden üçin
ve sud sistemadan mesela öz başta olmalılar de. Prokuror öz başta olan soň, ýa döwlet sistema dol basıp alan soň, şolun jenaýaty şökmünde ýüzüne goýulýar ve genocid, halkın genocidi. Обвинитель просит судью приговорить бывшего президента и его жену к смертной казни. Garaýjy öňkü prezident ve onun aýalyny ýa-ni atu jezasyna cezalandyrmakdygyny talap edýär kadetden. Чаушеску отказывается давать показания, утверждая, что он подотчетен лишь национальному собранию. Çavuşevski ýa-ni atçot bermäni ıhtiýarlygyny aýyrýar. Yok berjek geldi atçot. Men diňe halk maslahatyna ýa-ni atçotum berjek, başga meni suud etbiljek ýa jezamy berip biljek adam ýok. O halk maslahatydan men ýalňyz görkezim video. O pampersy ýallaklar büküp tant edip arkada şöhret diýip gıyryp ýörenler. Ol tapatlaryň öňünde men jogap berjek, siziň öňünde jogap berjek geldi. Но председатель трибунала продолжает его допрашивать. Почему крестьяне в Румынии живут впроголодь? А президент... Yönü yankı nemen tribunalın yol oluştu kadi bunu soru ediyor. Nemçip dayhanlar aç dayhanlar ervet yaşaya yönü sizin yaşayışınız olumdan qovu deyip. Президент в это время строит себе дворцы. Nemçip dayhanlar kötünye halk aç yaşaya yönü sen şu vakti yankı öz kuşturun uğrayan deyip yankı bunu soru veriliyor. Yine Gurbanuly şonu diýdi. Halka köçü yok, aç yaşapıyor. Bulum öz köçlerini aýryp. Türkiýede közenip ýörle çağalaryny görüp bilen akly, öz matlyklaryna gidip bilen akly ýurtlary. Ey haramzada, sen etýän işiň bir oturdy oýlan. Yine şul jenaýdy işdir. Yine şun edýän işi halk öz ýa-ni ýaşaýyşyny durmuşyny gowlaşdyrjak bolup, ýaşajak bolup, Türkmenistan terk edip gidýäni ve daşaýurtda gulýaly işläp çağlaryny eklep şöyle ölüp yumrulup şoýada helak bolýany şunu jeda şu wagtda bulum öz şäher arkadaş şäherni milliard goşup gurýany ve köşkler gurýany üçin şu jeda hökmüne şunu toğry edilip şu jeda hökmüne goýulýar. Bizem şonu goýmaly Gurbanuly. Biz bara şunu jeda goýmaly bolsa bir müňe golay statýa bar. Şunu dörtü alıp şunu atıwa ýa-ni karar çykaryp bolýar. Diňe dört statýany. Почему все программы развития страны существуют лишь на бумаге? Nämçip Türkmenistanyň ösüş programmalary diňe kagyda bar diýip şoňa ýa jeda hökmüne soru goýarlar. Николай либо вовсе не отвечает, либо говорит цитатами из пропагандистских телепередач про небывалый подъем экономики, строительство школ и больниц. Nikolay Çavuşevski ya jogap bermek ya da öz bir öwrenen ya tutan sözlerinden propaganda sözlerinden aýdýar. Men bir näçe banitalar goýdum, men mektepler gurdum, men onu etdim, bunu etdim diýip bolmadyk zatlary ýa-ni kellerine gelen zatlaryny gurýar. Свет сельского хозяйства. Он верит во все это даже на пороге смерти. Men okujuly östürdüm, men ýa-ni döwleti östürdüm diýip aýdýar. Yani şu televizyon edilen propaganda inanıp sonuna çelişon inanıp gitmiyor. Yine Gurbanuly şu zatlar inanıp gitmiyor. Yani men döwleti kaldırdım, men hemmerin arkada. Yok, men bana karşı burada. Hiç bu haramzada qow bilýän etdirip ýurtalaýanlar. O üstüne hiç gurum yok. Bu haramzada tabawut bilen şunu. Bir partiyany anlamaly. Bir towardan etmedikler abi. Bir towar partiýa bar şunu getiren. Öňünde hemmesi partkomlar da struktury, komsomol komiteti dünýäde bütün dünýä komünistiniň guramasy bar. Şoň agdasy ozan bir towardan etmese bolana. Bu haramzada hiç de näme diýenler bir aňyrda bir akmak nadan çöp başı eden da diňe ogurlyk etmäni bilýär. Ýurdy dargatdy. Hiç kanunçylyk diýende Türkmenistanda ýok. Türmelen ýagdaýy. Cehennem Türkmenistanlylar üçin. Onu ýanak etmek bolana. Öz grajdanlyk Türkiýede kul bolup ýöketi näme çay gurýar, näme köşk gurýar, näme gerek taňa.
Sen gitti birinciden şolar getir yurdunda işler normalde yaşasın. Ondan şola kovu yaşap başandan sonra var altından koş. Şol için bir bilye edildi adam. Bunlar pulu oğurlak veriyor beylekleri. Tapavut şey. Buna bir Putin'e pul verene. Bir hiç kime edendir hele. Böyle bir karanlığı. Daşarı yurtta kim şuna hop talp bilecek olsa Taliban'dan tut İran'ın hükümeti ta Putin'e çelin barıp Türkmen'den yiyecek çöreğin ağzından alıp şolara veriyor. Hakiki. Yo bu sandıklara salıp yankı men bilmediklerim olup getiriyor. Bilemedik. Hakiki hem adam biliyor. Doğru ya. Devam edelim. Судья переходит к допросу Елены Чаушеску. Кто написал все ее научные работы? Елена Чаушеска soru ver ya, yani kadet. Bir topor sen çıkarın kitaplarını kim yazıp verdi deyip. Yine kurban var. Мало ли она, как ученый о геноциде? Елена... Sen yani yazıcı hükmünne halkın genosidini gidip dur, yani halka zulüm gidip durun bilen yok mu deyip şunu soru veriliyor. Yine men kurbanına soru veriyen. Çavuşeska berin soru size kaytalayan. Siz bir topa 58 kitap yazdınız. Halka genosid ediyeniniz bilen yok mu siz? Halkın 45% daşa yurtta gezip Türkmenistan'da iyi işledik. Türkmenistan'da halk ölüp yiyor. Yani moral taydan, ahlak taydan yıkıldı halk. Bilen yok mu? Şu kitap yazmış olatları. Neyemçi daşa yurtta Stockholm'da yaşayan Akvel Zaparağı bile yaşadı atları. Cem 20 kitap yazan. Siz 58 kitap yazıp Türkmenistan'ın içinde hem de daha da gözümüzden görüp bilen adam bilen yok şu atları. O yazıcılık okuyup uğurlayan adam ol. Ol solunu uğurlayan korkudu. Şun kezzaplık etmedik bir oblasti yani Urbamka men şunu Geldik ereydin atlarına mı uğurladı? Dinle kezzapçılık, hükümette kezzapçılık, öz oğlunun haklarına kezzapçılık, dinisi düşecek olup kezzapçılık, attan yıkılıp barıncı bayrağı utup kezzapçılık, matkara olup bütün yerde 15 milyon dolar alın. Yani saylovlarda kezzapçılık edip nemeden, yığınaklar kezzapçılık edip adamlardan pul yığınap gören ministerlerden, vice-premierlerden. Şun kezzapçılık etmedik zadı yok. Men oğularak gelineceği yüzlenecek hocam. Benim kıydım adı oğularak. Bizim şu kıydımda köp karıştık. Yani doğrunda. Size de inatağınız köp karışanlar sizem bir goğu durmuşa çıkıp bir ağrılı maşalan eceti olur deyip fikir edendirler. Siz şuraya kezzanın yanına ne yaşap bildiniz? Her vilayette bir ayalı var. Yine London'da size London'da gelip siz gidildi. Şu yerde de orta ayalı var. Oğlu çağırırlar. Siz neyini bilmedik siren olup yankı yaşadınız. Size de soru verilen şu soru. Daştaşın şu kezzaptan. Yakınlaşman hakik ahal ayal bolyan bolsanız yakınlaşman şuna. Bu bir maskara var. Dünya maskara vardı. Bu toron niye Türkmenin arasında? Türkmençilikte bu toron niye? Burada anladın ya limit yok bu tordu şu. Türkmenistan'ın birinci özbaşta prezidentinin maşgalası Türkmenistan'a barıp biledi akla. Ödem şu oğlu yanık olup gelen şu tabi. Şunu öldürüp indi şolun çağaları yurda varıp biledi. Şu kakasının madarına varıp biledi akla. Şundan başka neyme cinayet işaret. Şol cinayet yerde bu karanlıkta var ya. Bunun hiç illi, ruhi, maralli, direği yok. Halkın önüne, bir adam önüne çıkıp şuna sorun verdi, cevap verip bilecek dadı yok duyumlar. Şol için hiç vakt metbuatın önüne, jurnalistlerin önüne çıkış edip bilemem. Absolutne çıkış edip bilemem. Çıkışını görkedim yalnız. Yok, edibilen o. O edibilen o. Et görmedik de, edibilen o. Edip şuraya jurnalistlerin gürleşip, kritika soru cevap verip görüşüp zat edip ne şurayalı yani özünü forme edip yani formasyondan geçip yoluşuğa geliyor efendim. Şu da hatlar görmedik. Bu dine gıyvat yallaklık. Niyaz'ın elini ovşap yalpılırdı. Şu kabinett ministerde gıyvat edip Niyaz Bey adama satıp gezdi. Her adam çok gıyvat çıkılığı vardır. Keliden emedir.
Mesela Niyazov'un çağalarında eğer şu kakalarının edendada birazcık doğruluğunu bilen olsa da şu hava buradan etti deydi da şula şuğa dıdardılar yurtta menem yurdum şu deyip da şola da bilye o karandadı da yurdunu dene diyen yetirdi. Peyda yetirin daha diyor. Şol için bula da kaçık geldi. Bir de nattimede bolya. Bulan hem ne bir karandadı da diyor. Şu çağaları bilye kakalarının karandadı. Avo, bili. Yine Niyazov'un qıydı, men aydan Türkmen halkına maglumat veren. 25 milyar doları Niyazov oğlap qıydına geçirdi. Oğlunu da geçirdi. Oğla ölü diyerlerde. Şun pulunu alacak, oğlunun pulunu alacak olup yığınlar ılgadı yedinden. Avrupa'da menin haberim var. Qıydı, Germaniyada, Angliyada bir topar mülkler alıp şu pulları, halkın pulları Fayat'ta, Qaravek'te, Halaş'ta, Hocamada, Bolşevik'te, Kerki'de, Kerkiçi'de bu tarafını al, Balkan, Yetipul, Çeleken, bu tarafını al, Gökçe, Yaşlık, Bağır, bu tarafını al. Yani şu yerde etraflarda küçülür düğütmeli pullar uğurlanıp inen Niyazov'un qıyırına Avrupa'da getiriyor. Netip olsa biz adatlık alsak, şu pulloram ve onam cenayete çağır şu pulloram getirir Türkmenistan'a. Adaletlik yener. Gidecek yeri yok. Şu olmasa ertir yener adaletlik. Biz yenip bilmesek bizden sonkular yener. Hükman yener adaletlik. Durmuş şeyle. Durmuş. Burada biz yener. Şu hareketlerimiz iyi giderli ediverdik. Bu aytiyana absolut iş diriyor. Bunu ayırmak ister. Dine bırak vakt gerek. Pişir. Adamların üstünde işlemeli. Yol görkezmeli. Nimetmeliğini. Özümüz tayin olmalı. Dürlü situasyonları özümüz döredip bilmeli. Biz şoları edip yok. Edip orada çaltıkta ayırar. Eydi fetirde de halk barar. O da özümü kovu treyning olabilir. Etmeli de atlar aydar. Haleke berdi Muhammed'e de görkezi oldu. Geleceğim şudur deyip karanlar. Efirine devam edelim Muhammed Avrupa verdiniz. Ine serdin ayağına soru veriyorlar. Şunça kitap yazıp halkın kötünyanını bilmedin mi sen? Ne sen yazıcı ol, bir topar ilmi açışlar edip bilmedin mi şu dağıtlar deyip yankı kariyette soru veriyorlar. Отказывается отвечать на вопросы. Ayalı Çavuşesku'nun ayalı Yelena Çavuşesku atkaz ediyor. Ben sonra cevap verecek galiba. Ne bir cevap verdin o? Адвокаты Чаушеску в своем выступлении поддерживают обвинения по всем пунктам. Advokatlar, Çavuşesku'nun advokatları qaralayıcın hemme punktlar boyunca, hemme yani maddeler boyunca cinayet cezasını qo'llayanlar. Президент отказывается от последнего слова. Он продолжает настаивать, что будет отвечать только перед парламентом. Yani cinayet işlerini qo'llayanlar advokatlar ve Çavuşesku diye men dine parlamentin önünde cevap verecek sizin hakkınız yok diye. Lütfen Gurbanlıam diğer ertir. Men halk maslahatının yolbaşı, halk maslahatı en yukarı organ pohiye. En yukarı organ dünyada, yani devlette halktır. Yüzde Murat, özü gelende parlamentin başlığını ayırıp özü hiç kim. Parlamentin başlığını ayırıp özü şu tahta oturup özü prezident oldu. Hiç kim. Hiçbir gulluk döredip ya organ döredip halk maslahatı ikinci kvadratta, halk maslahatı 10. kvadratta. Yine burada 100.000 san halk maslahatı döredse de en Türkmenistan'da ulu organ halk bolýar. Halk şuraya netice gelse, şunu tuğut etmeliyse şu bolýar. Halk konstitusiyanı durdurup şunu atuğu kararı çekmeli. Ya şunu etti deyip karar çıkarsa halk şu bolýar. Şoň üçin bular alacak bolýar. Halk maslahatyny döredip, fiktivni zat döredip, men şoňa bagyp şolar men tuğut etmeli deyip bir topar ýa-ni öz lavuşkalaryna giyip gidilenjek bolýar. Bolmaz. Konstitusiýada berk ýazylan. Bütün dünýäň adam haklaryny gorayan jarnamada berk ýazylan. Häzir soňky çykan 1978-nji ýyldaky Deklarasiya гражданских прав и политических прав человека şu ýerde de berk ýazylan. Konvensiyada, son konvensiyada. Hemme döwletler gol çekdi. En ýokarky organ döwletde prezident hem de halk maslahatynyň
5 tane geroy adını alan adamdan der. Halk. İň ýokarkalyň organ döwletde halk. MHM-de däl, prokurorum däl, şoň hemmetini alyp görseň, bir terede goýsaň, halkan beýlik terede goýsaň, halk. İň uly derece halk. Şoň üçin şu ýaly gizlenip bolmaz. Gurbanyň öňünden aýdýan. Wagtyňyz bolýaka, jyryň häzir. DWT we demokratik opozisiýa sizi gavar alar sizi. Biz sizi alman goýmaýar. Gelin dowam edelim. Суд удаляется на принятие решения. Sud, yankı sudun vekilleri netice almana daşna çıkıyorlar. На то, чтобы принять решение, нужно менее получаса. Netice almak için yarım saattan az vakit gerek oluyor. Tribunalul în numele legii și al poporului, declarând în secret, condamnă unanimitate de voturi pe inculpați Ceaușescu Nicolae și Ceaușescu Elena la pedeapsa capitală. Поскольку они не признают трибунал, у них нет права на апелляцию. Приговор... Ümserin, şu tribunali, şular, yankı bir organ hükmünde görmen son, şunun apellasya vermenin hakam yok. Apellasya demek, yankı men arda değil, men täzeden şu arda serdilmeli, men ardam täzeden serdilmeli, täzeden tut bolmaly. Şunun apellasya diye. Şunu da şunu etmenin hakkı yok, sebep bular yankı suudu hata verelim. Приговор обжалованию не подлежит и будет приведен в исполнение немедленно. Весь трибунал от начала и до конца занял 1 час 20 минут. Bular karar çıkar ya, Vayen Tribunal. Atu cezaatı vermeli 4 saat punkt bozun için ve şul atu cezaatı derrü yerine getirilmeli. Şul hemme çözgüt, hemme tribunal ve atu 1 saat 20'nın içinde bolup geçti. Виктор Станкулеску, которого Николай Чаушеску считал близким другом и которого злые языки даже называли любовником Елены Чаушеску, этот человек приказывает связать супругам руки. Özünün belirlen adamı, yani ağır yağdayda belirlen adamı Stanislavski. Şol adam ayağının lübovniği. Ünsörün, Yelena Çavuşesku'nun lübovniği. Şol Yelena bile Nikolay Çavuşesku'nun ellerini yankı bağlan deyip, iplerini bağlan deyip buyruk veriyor. Hiç kim yanına уважениyeleri yok da, hiç kim yanına. Даже Doğun'un yanına. Doğun'a maçık gidiyor. Doğun'a maçık gidiyor. Он взглянул мне в глаза и понял, что умрет не когда-то в будущем, а прямо сейчас, и заплакал. Olaya men gözüme serdim, düşünni, erti ya son bir gün ölmedi, edil häzir öljeğini gözü yetip ağlap başladı diye. Эта сцена до сих пор снится мне в кошмарах. Приговоренных ведут к стене солдатской уборной. Рыдающего Чаушеску и его жену ставят у стены. Николай кричит: «Смерть предателям! Да здравствует социалистическая республика Румыния!» Yankı ikisinden şöyle tuvalet var, tuvaletin kaplarına koyuyorlar. Nikolay Çavuşesku ağlıyor, ayağlar sövüyor, ağzını yeren sövüyor. Gülevimle noktaya orta mektebini oturmadık bir ayal. Bir olum bir zulüm. Nikolay Çavuşesku Социалистик республика yaşasın deyip kıyırıyor. Свободная и независимая. Ölüm, vatan dönükleri, ölüm Soциалистик республика yaşasın deyip kıyırıyor. Lozung kıyırıyor da, neyem diyeceğim. Kelledinden son, kelledi, yankı, dine lozungdan ibaret bolan son lozung kıyırıyor da.
Başka deyip bilecek daha diyor. Onam Türkmenistan'ın komünistleri verendirler ama. Allah. Ve internasyonel ayıp başlıyor. İnternasyonali yani 17. yılda Lenin'de yani yazdılar. Men toşna kim yazanı yazmaşına yöne şonu yürüyte hem proletariat yani işçiler solidarın bulunun için şunu yazdılar. Елена же просто обкладывает своих палачей матом. Елена bolsa öz yani atu ediyen adamları yani erken sözülen sövgüye üstüne. Когда капитан Буэйру кричит «Огонь!», разряжает свой магазин только он. Двое других членов расстрельной команды от волнения забывают перевести автоматы в режим стрельбы очередями. Yine Kur'an'ı seyredin. Sizin geleceğiniz. Biz yürüyte şu temanın adını Kur'an'ın Çavuşesku'nun tarihini qaytalayadık koyduk. Yine sizin geleceğiniz. Hormatly vatandaşlar, men izni tercüme eden häzir indi gutorp gelýär şunça wagtlarlyk 2 sagatdan gowrak boldy efir. Şu ýerde agon diýilende ýani atma diýilende şol ortada duran kapitan atyp başlady. Ýanyňky iki adam dobrovolny ýani özü ıhtiýarlyk alyp çykan adamlar men atuga gatnaşyp atjak diýip prezidenti. Şol adamlar avtomatyny ýani avtomatyny oçurt adinoşna goýman avtomaty oçurdy goýup бар oklorda aýlap ýani aljyradylar diýär. Делают лишь несколько одиночных выстрелов. Казнь совершилась так быстро, что оператор даже не успел ее толком заснять. Yani şeýle bir çat ýagdaýda boldy, operator album ýetişmedi diýär. Место казни сохранилось в исходном виде. Его можно посетить и сегодня. Şunun öldüren ýeri inni ýadygarlyk boldy. Şu zulmüň ýiten ýeri ýadygarlyk. Ine gurban bol. Sizin ýiteniňiz kanalizatsiýa gelmedi. Ola kanalizatsiýa. Kanalizatsiýa ýany şu arkasynda tualet şoň. Ine Gurbanly Berdimuhamedowa biz aýdýar. Sizin ýok bolup giden günüňiz Türkmen halkyna azatlyk we bayram bolar. Ve şu günden başlap bütün Türkmeniň aňyr başı günlerine çelli bayram bolup durur. Şonu eşitden, ine şu sözleri eşitden adam zat bolýan bolsaň özüňizi atmaly. Derrew ýagdaýda. Ya da jang etmeli opozisiýa. Meni halat edin, çıkarın şu ýagdaýdan. Ine şu ýerde ýazylgy, haçan 25 dekabrda 1989 ýylda saat öýlen 14:45'de yine Çavuşev, Nikolay Çavuşev, Yelena Çavuşev atu kararı yerine getirildi diýip şu ýerde ýazylgy. Bizim şonu pamitli köküne ýadygarly köküne goýarys. Geljekki nesil şu zatlar görüp hiç wagt Türkmenistan diktatura gelmedi yani. Muhammed ağa. Şu soňuna çellin goý şunu ýene şu gowdada aýtýar. Şonu bir göreýlik. Меньше чем через час тела Николая и Елены Чаушеску на вертолете доставляют в Бухарест и выгружают на стадионе команды «Стяуа». Теперь на поле целые сутки лежат бывший генсек и его жена, завернутые в плащ-палатки. А пьяные офицеры из охраны, светя карманными фонариками, приходят поглазеть на тела полноводного Дуная разума и матери нации. Никто не может поверить, что все это происходит на самом деле. Bir yarım sutka şular yattılar. Yani yürütülüştürün kazarmada. Afisерlerin fanarik gelip yani görüp gen aldılar. Şu ýa gıytka wagtda şu 2 sany bire yani milletin ejedi. Milletin ejedi beýle kalır. Başga wagtda fat ýagdaýda şu ölüp bolup ýatyrlar. Şoň gen görüp olam arkadagy yani näme diýär? Svetoy birde näme diýär bir ýalkyn berýän halkyna ýalkyn berýän adam. Güneşi. Этот человек казался себе и другим всесильным. Он мучил неугодных ему людей. Şu adam
her wagt özüne men iň güýçli döwletde iň güýçli adam diýip hatap edýärdi. Beýleki gynap, helak edip ýören adam. Своровал средства, продвигал на должности тех, кто ему нравился, члены. Yani hökümetin pullaryny ogurlap, hemme hökümet işgärlerini diňe öz tanşlaryny kezaplar goýup gelýän. В семье своей. Он казался недосягаемым там. Öz maşgalatyna iş goýup, beýle halka hiç wagt el ýetirmezlik ýagdaýda bolup duranka. На том самом балконе. Şo balkonna, yani el ýetirmezlik ýagdaýda şol birinji görkezlen balkona duranmakdy, nan märi diýär. Ни заборы дворца, ни высокие стены, ни верное окружение. Ничто из этого не помогло Николаю Чаушеску. Судьбу. Şol ýokurda durulan, köşkün ýokurtynda balkonda durup adamlaryň ýani ykbalyny çödýän ýani mümkinçilik. Nede öz dogun ardaşyny hökümete goýup, nede şu zatlar, nede kezapçylyk edip kezaplar daşynda üýşürip halky gynap, halk gorkudyp, nede bu zatlar hiç adam şuň ykbalyna täsir etbilmedi. Ykbaly ýene-de ýani öz ýoluna geldi diýär. Tualatyň ýanyna Решили обычные люди. Все, что от них потребовалось, очень разозлиться и захотеть взять свою судьбу в свои руки. Bunlar yönöke adamlardan utuldu. Bar adamın etmezadi qaharlanıp öz ykbalyny el almaklykdy. Ya. Диктатура в Румынии пала. Падала она тогда и в других соседних странах. Опыт Румынии нельзя назвать удачным на фоне. Murada, yani diýär-de, ol pikir etýärdi, hiç kim maňa isad edip bilmer. Hemme kişi menden gorkýar, ýurt meni fileýär. Men güýçli diýip ýören adam ähneke bir günüň içinde oturdy. Tamam. Gözde şol için Mahtumul Piragy bizim şairimiz meşhur näme diýär? Ey beýik dağlar beýikliňe buýsanma diýär. Wagtyň gelende ýertek bolardyň diýär. O şo goşgy var, şo diýen şu. Ey akbak karamda. Pikir etmesen, sene hiç kim, hiç, yani bir akıllı bir da gelen bolsa yine men ay biraz edip biler. Bir hiç kim. Prosta triyapka, prosta çöp başı. Akılım yok, hiç adam yok. Geplemeni hiç kim bilen geplemeni moğurmuyor. Bu ondan da bundan ayırma kıyışlar. Dine neyme göre? Halkımızın yüreğine korkuyun ayırmalı. Halk istemeli. Betbaşçılığının sebebini irdenliğini bilmeli. Kahar gazaplı hareket etmeli. Bolluk ettiler. Ne kitap okumak gerek, ne Marksizmi okumak gerek, ne İslam dinini okuyup bir şeriyet vuracak değil mi? Ne Hristiyan olmak gerek. Hiç de dine. Ben öz çağılımın önüne, öz vatanımın önüne, öz vicdanımın önüne cevap ver. Ayrılmalı şu haramdan. Bolluk oturdu. Qaharlanmalı ve öz ykbalyny eliň almaly. Eliň almaly. Boldy. Başa da gerek. Ine hemme zatlary Muhammed Ağa dogry etkeşdi. Ýalnysy bir mysal hökmünde gördük. Şol bir Rumyniýanyň zulmy Nikolay Çauşesku ve onun ayalı Yelena Çauşesku'nun ykbalyna bir serit geçtik. Hormatly vatandaşlar, biz hem 2 saat 20 goly ýakynlaşdyk. 2 saat 17 minut boldy. Şunun bilen biz efirimizi gutarýas. Murada, ben 3 saat aýdyp geçecek eger ruhsat berdi. Benim kamilleşdireýler. Bende birinji dene Serdar Berdi Muhammed'i ýüzlenjek bolýar. Sen öz kakan diýen edip beýtirip öz maşgalan gojjak bolma. Ähneke sana tarihten bir görnükli, özüm bari güýçli döwletiň başga bir topar döwletlerde gollaýan, ýerinde duran döwletiň ýolbaşçysy näýli guturalaryny size görkezdi. Size diňe ogurlyk etýär. Ýugurdy eden adymy diýär. Şol üçin öz ykbalyny öz kakana baglama. Şu wagtdan kakana aýt gaçyp gidin. Siz aýryp bolmajak zat dädi. Sizi aýyrmaklyk hiç zat dä. Ola bir günde bolsa biz 1 saat desek aýryp. Bir ikinciden bir topar oglanlar gelin gideýin ýaragly, ay ýugurdy çödoýlyň bari on ýanakly adamlar ýok. Olan biderek gurrundy. Hiç ýaragly gelenem ýok, daşary ýurtdan girenem ýok. İçinde halk bir döwletiň öz goýan mitinginde halk diňe ýöne zikr çalmak bilen, gyýykçyk etmek bilen,
el çarpmak bilen onu sonra yettiler. Şol için dine İslam. Üçüncü de aytacak bolyandadım. Biz hareketini hemmeni de yol görkediye aytyak, mescitli, çevreli, stadyonlu, cığırlıklı adamın yığınayan yeri, İslamlık yığınayan yer adamı şun yanak hareketlere sebep bolup biliyor. Şol için şu sebeplerden hayırlanmanı, şu mümkünçülükten hayırlanmanı biz tayinlik göreylik. Biz öğrenelim. İslamlık yerde biz şu hareketi başlayalım. Mescitlere biz çağırış ettik. Mescitlere barın. Eid-i Fetre barın. Biz etmellatlar aydar. Şol için tayinlanın. Bu haramdadının din var. Absolut ne kıyınçılığı yok. Men bunun doğuşunu yanak şuna ananıyor. O zaman biz aktivistlerimizi açacak oluyor. Vatandaşlar, hem aktivistler. Sizin hemen kahramançılıklı hareket ettiniz. Tarihi vakti, bir belli vaktin içinde borcunuzu vatanınızın önüne yerine getirdiniz. Siz bir tövüşmende kaytım şun kul. Beter cevitleşelim, cevitleşmek demek kökmen bir oturup gepleşmek falan ne. Kinen içinde takla, men yadımdan hem çıkar diyemek ister. Berdi Muhammed'den dinmek için sesimizi çıkarmayalım, ta yurda iyiye çıkacak. O zaman kimin haklığı, kimin aytıyanda doğruluğu, onun hemmesi benim ona. Dördüncüden, yur şu haramdadan dinmek için hükmetin önünden planın olmalı, ya sen Marksist-Leninist olmalı, ya sen İslamist olmalı, o grubunla gerekiyor. Biz dine Türkmenistanlı, öz vatanımız söyleyek, öz çağımız söyleyek, imanlı, vicdanlı adamlar, şunun için vatanımıza iyi çıkacak oluyor. Bolluk ve selam. Şu bilen biz hareketimiz başlıyor. Doğru ettin Muhammed Ağa. Benim koşulayan hurmatlı vatandaşlar, Ramazan gutorunda, Ramazan bayram namazına baralın hemmemiz. Urvanı görsün. Halk niyelikten doydu. Halk niyeliğini görködüp yadadı. İnni birleşmeli şu Kurbanlığını ayırmalı. Eğer de bizim birleşen mescitlerden başlayar. Mescitlerden başlayar. İyi vardır protestler inni başlayar. Şunun için biz inni başlayar. Hakiki Türkmenistan'ın hareketlerine. Daşındaki adamlar öz vatandaşlarını Türkmenistan'ın içindeki doğun anlaşılanını goğullan, kömek verin. Mümkünçülük olsa barın, mümkünçülük yok olsa goğullu kömek verin. Videoları paylaşın. Düşündürün. Şolardan maslahat alın. Şolara maslahat verin. Kontakt saklan. İçinde videoları, yani suratlar çıkarın. Yine bize köp video suratları geliyor. Biz görközüm yetişemdik. Vakt yok olatları. Biz görüşmeli. Biz yani Navasmoy kanalı yani bolmalı, biz görüşmeli. Bize gızıklı dağıtları biz görközüyüz, görüşü yerlikli dağıtlar galanı görköz bilemdik. Ramazan bayram namazına barıyaz, üşyaz, ayet okuyaz. Kurbanul gümmol, Allah'can, Hudaycan bize adatlık ver, bize ö devletimize eğçilik ver. Devlet halkınkidir. Kurbanul ham değil, düğecin ham değil, yankı Berdi Muhammed'in ham değil, Amanov'un ham değil, Atagarrif'in ham değil, sizinki devlet, bizimki. Hemmemizin goşunumuz ve hemmemizin yankı payımız vardır devlette. Öyle ikisani kezzap gelip hemmedatlar oğurlap, halkı gıynap, halkın terk edip, devletini gidip, yurdunu terk edip, gражданствосunu yitirip, bul bir maskarçılık millet üçün. Koyulun şu dağıtları. İnanın, eğer de kime şu dağıtlara koşulmalılar, şu yankı neme koşulmalılar olsa, şu bana koşulmalılar. Men koşulayan hemmedatlar taşla, ümür diyen. Yalnızca men Edmund Berk'ın sözünü ayıp geçtim. Zulmün en esası yankı üsyen vakti kaçan botlar, kaçanla o adam imsim otursa zulüm ösüp devlet zulma var yanlar. Şimdi o adamlar öne çıkmalı besedinini. Adaletlik gurranızda, içinizde, yüreğinizde, kellenizde, kanınızda, teninizde bağ olsa öne çıkın. Vakti geldi. Muhammed Ağa, şimdi biz gepleşigimizde şundan gutorsak näme bolýar? Ol ya, sağ ol Murada. Çağıran için. Gepleşe gatnaşyp, yani gyzykly gepleşik geçirip berýänigde. Demokratiýany gollap, İran'a doğulup Türkmenistan'ın demokrasiýasyny gollaýanlar köp taňa ýakasyn.
entek O men kanım, men vatanım, men çağlamın yoğurdu. Men yoğurdu. Tanrı yaklar aydar. Tanrı yaklarlar aydar. Şoň üçin ine seredin Muhammed Ağa Türkmenistan üçin näme uğraşýar? Biz ata babalarymyz ölüp, yanıp, bişip, uruşa gidip, yani Türkmenistan saklak gelip, doğulup şöyle kanımızdan, yani şöyle kanımız akıp Türkmenistan'dan Türkmenistan terk edip gidiyatda görüşündü. Men şoň gaty inanýar. Her kim görüşmeli. Her kim öz yerine, öz etbiljek işini etmeli. Yeterlik. Küçük adam etse yeterlik bolýar. Vatandaşlar, şunun bilen biz ýanky çykyşymyzy gutarýar. Sizin hemmeňizde birinji bilen jan sağlyk arzu edýär we Ramazan aýyna ayatlaryňyz kabul bolsun. Hemme arzuwlaryňyzy Allah jan Hudaýa ýerine ýetirsin. Türkmenistan hökman azat bolar. Hökman azat. Hökman.